155-nji jelese sorag-jogap bölüminden. Bu gün taryhymyzda bolsa Hijri şemsiden, ýagny biziň Iranymyzdaky ýöreýän taryhdan 1402-nji ýylynyň Aban aýynyň altylanjy güni. Araby gamary aýlardan-da 1445-nji ýylynyň Rebius-sani aýynyň on ikilenji güni we milady ýyldan-da 2023-nji ýylynyň oktobr aýynyň 28-nji güni. Elhamdülillahi Rabbil alemin, wessalatu wessalamu ala seýýidina seýýidil enbiýai wel mursalin we ala alihi we sahbihi ejmain. Sada bir çagyrmaly oglanlaň biri bar. Men şony çagyraýyn. Ta inşallah TikToka bize kömekçi bolsun. Selamu aleýkum. Waleýkim salam Muhammetjan sagman geldiňmi? Hawa hawa eşdilýärmi sesim? Hawa sesiň gowy eşdilýär hawa. Gowmy özüň? Gowy ýagdaýlaň Ahun aga? Alhamdulillah gowy. Gowmy özüň köküňi gezipýäňmi? Hawa elhamdulillah. Hop musulman doganlarymyz üýşýänçä men öňümde bir däne sorag bar şo soraga jogap bereýin soran boldugyndan sende inşallah okap berersiň inşallah. Soraga jogap ber Ahun aga. Bismillah. Hawa. Meň ýoldaşym çagalarym bar. Wagty gidip wagty gidip başga bir aýal maşgala bilen nikalaşypdyr. Çagalarym barka diýýär başga aýal bilen nikalaşypdyr diýýär. Şuň hökümi näme? Indi sorag şuň üstünde bir musulman aýal doganymyzyň adamsy bar. Adamsy bilen bile ýaşap gezipýär. Otam ol adamsy bilen ýaşap beren wagtynda başga bir gidip aýal alypdyr. Ýöne bi awwalky aýalyň ondan habary ýok şekilli, habary bar bolsa-da ýa bolmasa-da hulasa şondan habary bolan şekilli. Dykgat ediň onda musulman doganlarym. Ikilenji aýaly almaly bolsak, üçlenji aýaly almaly bolsak, dördünji aýaly almaly bolsak, hatda şu bir däne aýaly almaly bolsak, şerigat alakanam bar gözüň ýumda al diýip aýdan zady ýok. Belki bir aýalda bir adam aljak bolsa, ol bir adama halal ki şo aýaly oňdurybiljek bolsa, mal taýdan bir güýji bolmaly, jan taýdan bir güýji bolmaly, bir içer maşgalany saklap bilmäne bir pikir taýdan, erada taýdan bir güýji bolmaly. Wagty ki bir erk adam bir aýaly oňdurybilmejek bolsa, o tady oň erkekliginde gürrüň bar, bu adamyň garyplygynda gürrüň bar, Inäle kem aýal aldym diýipdi, oňa muňa bara hem el sermeli bolsa, şol adama şu bir aýal almaklyk-da dogry däl. Şu bir aýal alyp-da boýun almaklygyň özi günäkärçilik. Onam indi gelip bir adam ikilenji aýal aljak bolsa, ikilenji aýal aljak bolsa, näme üçin aljak? Aýalyň jany sag dämi? Haýsy bir ýagdaý, jany sag, keýpi kök, keýpini aljak, hoşlugyny aljak. Hawa, hiç munda bir günäkärçilik ýok, bir şert bilen ýöne. Ke şol ikilenji aýaly aljak bolanda, şo owalky aýal bilen ikilenji aýaly des-deň saklap başarjak bolsa, şol adama halal şo. Şol adama dogry şo. Şol adam wagty iki ikilenji iki aýal alyp-da, bir-birini bir gapdalda gyrakda goýup, ne ärli, ne ärsiz edip, ne öýli, ne öýsüz edip, oglan-uşaklaryny ne ataly, ne atasyz edip, ertir kyýamat güni şol adamlar şu bolup ýörşä külen zalym adamlar bolýar-da. Ez-zulmu zulumatun ýewmel kyýame Pygamber aleyhisselam näme diýýär? Bir adama zulum etmeklik ertir garaňkylykdyr kyýamat güni diýipdir şol adamlara. Otam şeýle bir adama ki oňduryp başarmanu oňa ikilenji aýal almaklyk asyl halal däl. Dogry däl ýani. Otam şu suratynda gelipdir bara hem başga birini alypdyr bir birini horlap gezip beren bolsa eger imanly gidasa ýöne gürrüň ştada. Şom bir adama zulum etmeklik parh etmeýär zenanam bolsun. Oglan-uşagym bolsun, hemsaýam bolsun, her kim bolsun, başga bir adama zulum etmeklik günah kebire ýagny ulakan günä. Ulakan günä bir adam dowam beriberse, dowam beriberse, dowam beriberse, toba edenak. Bir adam bolýar günah kebirä mubtala bolýar, zyna mubtala bolup durup toba etýär, içgä mubtala bolup durup toba etýär. Dansa mubtala bolup dur toba etýä. Ýene bir günä edip dur toba etýä. Bul adam Hudaý Tagalaň ýanynda imanly adam, Innallaha yuhibbut tawwabin, Allah Tagala toba etýänleri gowy görýä, we yuhibbul mutatahhirin, arassalyk isleýän adamlary, zenanalary Hudaý Tagala gowy görýä diýýä. Emma bir adama zor zulum edip gezipýä, zor günah kebire bilen toba edenak, Ýürekden gynanjy ýok, aý el çeksen-eýt, ganymat bolsa bolar diýip gezipýä. Ulamalar ýazypdyrlar, näçe däne kitapda gördüm, ol adamlar, zenanlar ki, günah kebire bilen ýaşaýarlar, şol adamlar ahyr demde biiman gitýärler diýipdir Hudaý saklasyn. Om erteki gün kyýamat güni şu iki aýalyň hakynda gelýär-de, ikilenji aýal alypdyr, ikisini des-deň saklamapdyr, ertir kyýamat güni şu älem-jahan hemme halaýyk Adam atadan ta ahyryn noktaýy kyýamat adamda üýşjek, şonda şol adam şu deň ýarysy şeýlälin feleç bolup geljek diýýär. Il arasynda ryswaçylyk boljak diýipdir şoňa. Otam şo taýdan ol adamsynyň şeýtmekligi zenan oglanşyň hakynda gaty bir günäkärçilik. Elbetde, geçenki jelsede geçdi-ä. Men hamana şu ikilenji aýaly aljak bolsam, öz aýalyma aýtmaklygym, ondan ejaza almaklygym, şony razy etmekligim bir sogap. Gowy zat heworen. Ejaza almanym bilen mende ýagdaýy bolsa, Ondan bir günäkärçilik ýok elbetde. Emma alypdyrmy, des-deň saklamasa, gaty bir günäkärçiligi bar muňa. Bul adamlaň bu dünýeden imanly gitmekligi gaty gyn. Ertir kyýamat gününe şoparym bir başaşaklyk şolara meýdan mähşerde boljak Hudaý saklasyn diýen. Hawa Muhammetjan, başga sorag bolsa? Sesim barýamy? Bir göreýin Muhammetjan çykan nädir-ä? Ýok. Sesim barýamy? Hop, men ýene bir sorag bar ýazyp. Ýazypdyr ýaňky diýýänki doganymyz. Hawa. Men şoň bilen Ahuna, ýaňky ýene aýtdyr. Men şoň bilen maşgalamy saklap bilemok diýýär. Göwrämde-de çagam bar, aýryşsam günäkär bormy diýýär. Hä wede haýsy bir zenana parh etmeýär adamsy ýa nibara hem adamsy ikilenji aýal alan bolsun üçlenji aýal alan bolsun ýa parh etmeýär aslynda şu birçe adamsy bar adamsy başga zenanda alan zady ýok şu bir adam bolup şu öz zenan oglangyşagyny idemeýär Indemeýä, gözlemeýä. Hawa, ýaňky aýdanym-da, ne ärli, ne ärsiz, ne öýli, ne öýsüz, oglan-uşaklar ne ataly, ne atasyz, şu paryň zulum astynda gezip beren bolsa, döwlet astyndan şu zenanalara talak tagaza etmeklige ejazalar bar. Hawa, onda bir günäkärçilik ýok. Birine göwün berip, Allap ýarty ýolda taşlamagyň günäsi bamy diýýär. Zenanam aýtýan zady, ýa nebarahym bir erkek adam bir zenana söz berýä, aljak diýýä, ýene bir zat diýýä, şoň gürrüňmi? Zenana. Zenanaň hakynda-my? Hawa. Hä musulman dogan. Bir gyz erkege göwün berýä, olam allaýa, taşlaýa orta ýolda. Dykgat ediň öde, sorag şuň üstüne, bir erkek adam bir zenana ýürek berýä. Gyz oglanda muňa ýürek berýär. Bir-birini almaly bolýarlar. Şerigat ugurda söýüşýärler. Awala şuny aýdaýyn wede, şerigat ugurda birini söýmeklikde günäkärçilik ýok. Ähli sünnet wel jemaat boýunça Hanefi mezhepde kyrkdan eýräk ölüme şehit diýipdirler. Kyrkdan eýräk, 42 ila 44 däne ölüm bar. Suwa gaçyp ölmekdir, oda düşüp ölmekdir. Elbetde imanly bolmalyda ýöne. Her bir oda düşende, her bir suwa gark bolanda, her bir tauna mubtala bolanda, her bir içi geçip ölende, imanly bolup, erkek zenana bolupda barahym suratynda bir ölümler başa gelýär. Şoňa 42 ila 44 porum, şoňa pygamberimiz şehidiň sogaby beriljek diýipdir. Şoň biri kim? Bir erkek bir zenan eke Başga bir erkegi ýa başga bir zenana, başga bir erkegi bolýar diýýär, bir erkek başga bir zenanany ýürekden söýýär. Gowy görýär, aljak diýýär hom şony. Ol hem ýöne günäkärçilik etmeýär, oňa sms ibermeýär, peýam bermeýär, komment goýmaýar, telefon gurmaýar, gözüni beýle-şeýle ýaýnadyp berenak, sataşjak diýip berenak, ýene bir zat diýip berenak. Ýüregine basa saklapdyr, ine aljak, bu göwün aljakdan, Pulum bolsa aljakdan şeýdip söýüp gezipýä. Eger şo bir ýagdaýda enesini aýdan bolsa, atasyny aýdan bolsa-da fark etmeýä. Şo ýagdaýda dünýeden gidasa, şol adam iki bir zenana iki bir erkegi söýüpdir, ýa bir erkek iki bir zenanany söýüpdir, ýüreginde basyryp saklap, günäkärçilige barmany şo ýagdaýda dünýeden gitse, Pygamber aleýhissalatu wessalam aýdypdyr, şol erkege ýa şo zenana şehidiň sogaby beriljek diýipdir. Ýagny şoňa şehit diýlipdir musulman doganlar. Bu bir gürrüň. Elbetde wede indi bir erkek bir zenana söz berýär. Arada bir günäkärçilikde-de Hudaý saklasyn bolan bolsa sms iberip haýsy bir ýagdaýda Hakgaý seni aljak diýip ýene bir zat diýip muňa ýürek söz beripdi barahym. Ýani hiç bir uzursyz, zatsyz goýup gitmeklik bu bir ulakan bir namartçylyk-da ýani. Bir ulakan namartçylyk. Pygamber Hudaý näme diýýär? Men gaşşe feleýse minna diýipdir. Her kim hyýanat etse, meň ummatymdan däl diýipdir. Elbetde töwede bolýar. Men şon il arasynda gezip bir adam habarym bar. Erkek adam meni aljak diýipdir. Emma soram bi aljak diýip durany muňa hyýanat edipdir. Düşegine hyýanat edipdir. Ýa awwal hyýanat edipdir, soram hyýanat edeni belli bolupdyr. Haýsy bir ýagdaýda bir bolumsyz ýagdaý orta getiripdir. Ki erkek sözünde durmadyk bolsa, ol bir aça-aça gürrüň, o bir aýry gürrüň ýöne. Ýa hamana, Hudaý saklasyn, farsyda bilanisbet diýilýär, türkmende oň ýerine näme diýmelidigini men bilemak, siziň güler ýüzüňize gül, başça size aýtdygym däl, hamana görseň bir erkek bar ahym, ýöne gezip bereniň biri. O heleý-de bir gezip bereniň biri, gyz-da bir gezip bereniň biri. Her gün sataşyp durlar, zat edip durlar. Aý, bir wagt diýse diýäpdir, aljak ýene bir zat diýip, o gyzlygy bolsaň owal elden gidigili. Külle mana hem haýa-şerm ýok. Onda alsa alar, almasa almar. Emma elbetde ştada belli bir bajymyz, belli bir aýal doganymyz hulasa allanypdyr diýeýli, her bir suratynda gewün beripdir diýeýli, bir erkek-de şoňa erkek bolup aljak diýipdir diýeýli, uzursyz, bahanasyz şol Zenanaň göwnüne degmeklik, awala ol eden işleri bar arada sms ýene bir zat ýene bir zat şu zatlar bilen bolýar bu zatlar köplenç. Şoňada ulakan günäkärçilik der hokmy zyna bolýar. Gelipde bu forumda Hudaý saklasyn bi zenanaň göwnüne degmeklik Hudaý saklasyn bu bir ulakan bir günäkärçilik. Men gaşşe feleyse minna Pygamber Hudam her kim hyýanat etse biziň ummatymyzdan däl diýipdir. Her kim hyýanat etse diýýär. Şuda bir ulakan bir hyýanatyň biri ohm şu taýdan Erkekmiň, özüňe erkek diýýärsiňmi? Erkeklik ol aşakdaky ýatan zada däl. Erkeklik eger aşakdaky duran zada bolsa, eşekde-de bar şo. Erkeklik diýeni erkek-de sözünde durar, kepinde durar, ygrarynda durar. Bir biriniň gyzyna söz beripdirsiň, aljak diýip göwün beripdir o-da saňa. Hemme zadyndan geçipdir. Hakgaý göwün beripdir. Sen sadyny ozursyz bahanasyz gelip-de, Hudaý saklasyn muny oýnap, ýene bir zat edip, bu gün Rahym bir äpberilen ýalyk ýaly äpberip görmeklik, o gyz oglana ony horam jybran edip bolmaýar. Biz erkek adama bize boljak iş ýok, emma o gyz oglana hat-da ady çykan bolsa, iliň arasynda bellenen bolsa, ýa Hudaý saklasyn bir bolmady işiň başyna baran bolsa, o soram o gyzyňkyny ýerine getirip bolmaýar. Otam şon ýalak adamlaň, şon ýalak erkekleň Tüf, seň ýüzüňe senden ne erkek bolarmy diýip aýtmaly bolýa. Ol adamlar gaty bir ulakam bir günäkärçilige mubtala bolgaly. Ýöne bir zat bar wede, men bir zat aýdaýyn şada wede, şi öten agşamda bajylarymyzyň biri Türkmenistandan aglap zeň urupdy. Näme? Durmuşa çykypdyr. Ikilenji aýaly boldum diýýär. Doganlarym wede, dykgat ediň. Pygamber aleýhissalatu wessalam bir zady beter tabşyrypdyr. Kâne Nebiyyü sallallahu aleýhi we sellem yuallimu ashabehu el-istihara. Pygamber aleyhisselam öz ýaranlaryna istiharany öwrederdi diýýär. Istihara diýip bir zat bar. Kema yuallimu sureten minel Kuran. Kuranyň suralaryny öwredişi ýalak Pygamberimiz istiharany öwrederdi diýýär. Istihara diýenleri näme? Hudaýa işiňi salmaklyk. Istihara diýenler haýyr talep etmeklik. Istihara diýenler wada hamana. Älem jahanda dünýäň işi üç forum. Şu dünýäň işi üçden başga däl. Ýa haýyr iş, ýa şer iş, ýa haýyr-şerligi belli däl. Haýyr näme ýalak? Namazdyr, aradadyr, hejapdyr, sakgal goýjaksyň, şerigata görä boljaksyň. Muny adama maslahat salmak gerek ýa men edeýinmi, etmäýinmi? Men şerigat etmeli diýipdir. Nagadar zat bar, teleki zatlar bar. Arak içmekdir, nas atmakdyr, tirýek çekmekdir. Bilmeýän, bihejap gezmekdir, teleki iş etmekdir. Munda adama maslahat salmak gerek ki, edeýinmi, etmäýinmi? Muny etmelilerden bi. Emma arada bir sürü işler bar, bir topar işler bar, şoň haýyr-şerligi belli däl. Gabatda gulak aç gelme. Haýyr-şerligi belli däl zatlar bar, näme ýarak bolýar? Gitjek ýeriň bar, sapara çykjak. Tutjak işiň bar, iş tutunjak-da sen indi. Ýa etjek nikaň bar. Şu üç zadyň haýyr-şerligi belli däl. Köp adam ýola çykýar, sapara gitýär, öwrülip gelmeýär. Köp adam iş tutunýar, peýda görmeýär, zerer çekýär. We köp adam nika edýär, gönenmeýär, başyna bir aždarha satyn alýar. Erkekden ýa heleýden. Onsoň şunýalak işlerde şu sada türkmeniň bir aýdan kepi bar, gyzyň bolsa 40 it geler, içinde bir gyzyl it geler diýipdir. Gyzyň bolsa gapydan adam gelýär. Onsoň sen şu aňyrdan gelen adam, sen indi körekeni aljak-da, gyz berjek, ýa gelin aljak, ýa şuňa meňzeş, ýa biriniň ikilenji aýaly boljak, ýa biriniň birlenji aýaly boljak, ýa maşyn aljak, ýa motor aljak, haýsy bir etjek işleň bar, şu sada iki rekat nefil namaz okymaly, oturyp şoň yzyna bir awudan dogasy bar, telegramdan gelseňiz ibereýin. Imodan-da gelseňiz ibereýin. Allahümme inni es'eluke es'eluke Allahümme inni estahiruke bi ilmike we estagdiruke bi gudretike we es'eluke min fadlikel azim diýip Alla ýalbarýaň. Sadaja ýa Alla sen bilýäň men bilemak. Men seň ylmyňdan haýyr isleýän, seň gudratyňdan gudrat. Ýa Rabbi Alla şu tutjak işim, şu etjek nikäm, şu gitjek ýerim meň dinime, dünýäme, ahyratyma haýyrmy ýa Alla, ugrukdyr. Ýok ýa Alla sen bilýärsiň. Daşy jäjek, içimejek bolsa bolamady. He? Daşy jäjek, içimejek bolsa bolamady. Ýa Rabbi Alla, maňa şermi şi ýa Rabbi Alla? Meň başymdan saw, onda menden daşalt, menden ony daşalt diýip, iki rekat nefil namaz okyp gije ýatýarsyň. Gündiz okaýanyň aýby ýok. Osam, şuny nahaýat ýedi tarap okymaly. Osam gije dişiňde, dişiňde diş bilen, diş görüp-de barahym sen ýol kökedilýär. Diýşiňde şol okan zadyň hakynda, gelin aljakmyň, gyz berjekmiň, parh etmeýär, ýaňky aýdan zatlarymda. Eger ot görseň, ýylan görseň, yçýan görseň, gorkup tursaň, şy-da haýyr däl, el çek diýip batdyklary şy. Ýok, hawa, gury kebir çabak görseň-de, bu-da dogryň ugurdy. Emma ýok, dirikä bir şabak görýäň, ýap-ýaşyl derýa görýäň, ýaşyllyk görýäň, abadanlyk görýäň, aklyk görýäň, ýüregiň giňeliberýändir. Şol haýyr şol işi etmeli. Oň birde jogap almaýaň, ikide jogap almaýaň, üçde jogap almaýaň, şu namazy aýtýan-a, bir okaýaň, iki okaýaň, üç okaýaň, ahyr näçe okaýaň, ahyr naňyň barsa ýedi okaýaň, ýedi tarap okymaly. Onsoň ýene bolmadymy, ýüregiň indi iki bolupdy, Bir kän köp wagta diş wagtysyndan bolaýýar. Saga ýykylýaň, hakda aýt etjekden. Ýogsa-da soly ýüregiň sowuýmasy bardyr. Bile-bilmändiň käwagtlarda näce bolýar bolsaň, şol işe gadam artmaly. Şol etjek işiňe bir gadam art, bir. Bu haýyr däl bolsa daş oklaýandyrlar. Enesi razy däldir, atasy razy däldir, ýene biri razy däldir, bolýan däldir. Iki, üç, bolmadymy, bolman duran bolsa daş oklasana, bil haýyr, ikiden gadam edafa artma. Hawa, iki tarapdan edafa şoňa ygdam, ilerleme. Bolmady diýen bolmady. Ýok, haýyr bolsa özi ugrugyp gider. Osam aýtjak bolýanym bolýa, şem Pygamber Hudaýsalam şejreşini tabşyrypdyr. Şu istihara, istihara, istihara. Sadaja iki rekat nefil namaz okyp, işiňe Hudaýa salmaklyk ýa Rabbi Alla, men bilemak sen bilýäň, men kadyr däl, sen kadyr, ýa Alla seň ylmyňdan haýyr dileýän, ýa Alla şu etjek işim, etjek nikäm, barjak barham äriň, ýa aljak zenanaň, ýa berjek gyzyň, ýa aljak gelniň, ýa tutjak işiň, ýa Rabbi Alla, dinime, dünýäme, ahyratyma haýyr bolsa ýa Rabbi Alla, ugrukdyr, ýok hem-de ýa Alla sen gowy bilýärsiň, men bilemak, meň dinime, dünýäme, ahyratyma şer bolsa, ýa Rabbi Alla meni şondan daşalt, onda menden daşalt ýa Alla, meni bir gawy ýere ugrukdyrawer diýip, şu suratynda barahym bolmaklyk, Onsoň inşallah taala şeýtsek beter gawy bolar. Bir döwede öýlenmeklikde ýa durmuşa çykmaklykda dört zatdan çirim pygamber sallam hel aýal alynýar diýipdir. Heleýle-de şundan çirim mara äre barýarlar. Ýa awdallygyndan çirim, pygamberimiziň aýdan kebi. Ýa awdallygyndan çirim aýal alynýar, ýa baý diýip aýal alynýar, ýa atly abraýly diýip aýal alynýar, ýa dinli diýip abraý alynýar. Pygamberimiz näme diýipdir? Şo dinlini intihap et diýipdir. Namazly, dehretli, hijaply bolsun, gönenersiň diýipdir pygamberimiz. Dinli bolsun, owadan bolsun aýby ýok. Dinli bolsun, baý bolsa bolsun aýby ýok. Dinli bolsun, at-abraýly ýer bolsun aýby ýok. Emma şolaň hiç haýsy bolmasyn, dini bolsun ýöne. Dini bolmasa, oň saçyny görüpdirsiň, oň gaşyny görüpdirsiň, oň malyna göz dikseň, oň at-abraýyna göz dikseň, Pygamberimiz şuňa gol çeken zady ýok. Şuň soňy bibat bolýar musulman doganlarym. Şu wagt köp izdiwaçlar bar, köp şu wagt durmuşa çykýarlar, şuň yzy talak bolýar, nämeden çürim? Şol seçmeklikde, intihap etmeklikde, şoňa baragym hakga göwün bermeklikde şu dört zadyň üçüsiniň göwün alynýar. Şoň dinini, diýanatyny gözlemeli. Bu birde bar okan nesihatym şi, bäş wagt namazyňda ol aýal doganlarymyz iki durmuşa çykmaly. We ol erkekler iki aýal aljak maňa bäş wagt namazyňda dostuna doga ediň ýa Rabbi Alla maňa dinime, dünýäme, ahyratyma haýyr zenana sataşdyrawer ýa Rabbi Alla diýip. Şol zenanaň gawy bolsa ýene çyndan bir ulakan nygmatdyr. Emma zenanaň teleke bolsa Allah gorysyn ýani oň özi bir ulakan bir aždarha türkmende Tä bir aýtýan kepi bardyr, bir dessanlaryň içinde ýaman aýaldan aždarha-da gaçypdyr diýip näme türkmenler. Oň şu taýdan ýaňky aýdylan gürrüňi başdan aýak aýdyp berdim çoparym Muhammetjan bir ulakam bir günäkärçilik. Sözünde durmaly, söz beripdirsiň erkek bolup, sözde durmasaň ulakam bir namartçylyk, aňry bir ulakam günäkärçilik. Ha Muhammetjan başla. Sesim barýarmy? Görýän Muhammet Şambany. Ýok, çykypdyr Muhammetjan. Ýaňaçany getireli Muhammetjany. Hop. Bu taýda bir sorag edildi, muňa-da men jogap bereýin. Bir musulman doganlarymyz bolýar. Fabrikada, karhanada işläp gezip ýörler. Çörekhana işläp gezip ýörler. Şäherdada işläp gezip ýörler. Bagşdaýda işläp gezip ýörler. Fark etmeýär. Işläp beren adamlar bar, işläp beren jawan oglanlar bar. Işläp beren är heleýli, oglan uşakly, zenan, erkek erkek adamlar bar. Onam şu arada belli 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 adamlar şugulçylyk edip, fabrikaň karhanaň eýesi bilen sataşyp, men saňa başga adam getireýin diýip, bu o jire, bi jire, men mundan arzanrak işleýän getireýin diýip, ýene bir zat edip, şol elle nämeje halal çörek gazanyp beren adamy işden çykartýarlar. Şoň günäsi näme diýipdirler-da. Türkmenler bir zat bolsa ötgini özüňe bas, ötmese kesekä bas diýipdir. Musulmançylykda ulakam bir şertçi. Saňa biri bir zat seň özüňe edende näporm bolýarsyň. Biri saňa şeýtse näporm bolar. Onuň üçin daýy musulman doganlarym, şi musulmançylykda bir ulakam bir günäkärçilik. Pygamberimiziň ýaňky bölekde-de hadysyny okyp berdim-a, Men gaşşe feleýse minna diýipdir. Her kim hyýanat etse, biziň ummatymyzdan däl diýipdir. Sen eke bir elde näme halal çörek gazanyp beren bir musulmanyň, o-da bir iş zatlaň kynçylygy bilen, o şu suratynda bar ahym bir bahaçylyklar bilen elde näme işläp beren musulmanyň sen şu form suratyna gelipdi bar işden çykarmaklygyň bi Ulakam bir günäkärçilik bu başyňa bela getirer. Başyňa bela getirer. Türkmenler näme diýýär bilýäňmi? Etseň görersiň diýýär. Gazsaň düşersiň diýýär. Kakma gapyny diýipdirler bilýäňmi? Deperle gapyňy diýýär. Sen kimden kimden çekilmeli? Hudaýdan çekilmejek bolsaň sen kimden çekiljek ahyryn sen? Onuň şu taýdan bu zat ulakam günäkärçilik. Hom ýöne ol musulman doganlarymyz ki işläp gezip ýörsiňiz-de, işläp gezip ýörsiňiz. Bäş wagtyňyza gaýym boluň. Meň ýanymda bir doga bar. Kurany doga. Kurandan, pygamberimiň hadysyndan alnan bir doga. Ony her kim özi okymaly. Türkmenistan hatada terjime, perewod edigli. Kime gerek bolsa imodan gelsin ýa whatsappdan gelsin ýa telegramdan gelsin parh etmeýär. Şoňa men ibereýin şo dogany okyp geliň. Duşmanlaňyzdan nejat şo. Duşmanlamyzdan nejat. Men özüm başardym şony bäş wagt namazynda boldugyndan okaýaryn. Her kimde duşman bar-da. Hudaý Hudaý bolup duşmany bar. Pygamberler pygamber bolup duşmany bar. Ahunlar ahun bolup duşmany bar. Dükderler-de şeýle, mühendisler-de şeýle, çopanlar-da şeýle. Her kimde duşman bar. Görseň, hak duşmançylyk etýärler ýa nahak. Oň şu taýdan şo duşmanlaryň öňüne garşyna çykmaz, garşyna durmaz üçin özüne ýalbarmaly, özüne ýalbarmaklyk Hudaý Tagala Kuranda öwredipdir. Pygamber hadysynda öwredipdir. Inşallah şo dogany okyp gezsek, ynsanlaň we jynlaň şeýtanlaryndan, doga berilmeklikden, jadudan jemmelden inşallah nejat taparys inşallah taala. Muhammetjan sesimi eşidýäňmi? Saç ekdirmek Hawa, saç ekdirmek günähmi? Ýa saç ekdirmekligi sorapdyrlar. Saç ekdirmeklik iki form bolýar. Bir bolýar saç ekdirmeklik şu kelläň öz süňküni şeýle şeýle deşip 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 dogry şu öz saçyndan şu öz kellesine ýa bir plastik saçdanda plastik saçdan şu kelläň özüne tikýärler. Munda aýyp ýok. Emma bärde bar çesip urýarlar. Çesip urup-da şony depesinden ýabşyrýarlar. Munda çonki enälekem gosl etmeli. Mesh etmeli, şu taýdan dehret guslumy dogry bolmaýar, o suratynda dogry däl. Elbetde, üçlenji suraty-da bolýar, kula geýsi diýse geý akanymjykda, saçy baýajak, soranda halan wagt çykarýar. Ol adamlar gusl edende çykarjak bolsa, ha olar-da ejada. Ýogsam şol diňe şol kelläň öz süňküni ekýärler-a, şo dogry. O biri keçi etip bilen bolsun, o dogry däl ýöne. Şol stanoklap bara çüýleýärler ahun aga şol stanok bilen bara deşýärler kelläni. Hawa hawa biz biziň ýerde Iranymyzda-da şeýle deşýärler-de bar, çesip urýarlar-da bar, ýöne asyl şol deşme bar biziňkide-de hawa şeýle. Hawa. Hawa Muhammetjan. Ýazaýyň dogan soraglaryňyzy ýazaýyň. Bu taýda men gözläýin. Bu taýda sorag bolar. Göreýin. Sure Sure Bakara. Haptada musulman doganymyzyň biri tagaza edipdir, isleg edipdir. Sure Bakaradan 280-nji aýady açyklap berseň diýipdir. Bir göreýin. Hawa. Näme çenem? Sure Bakara başdan özi başdan ýok 286 aýat. Ahun aga. Muhammetjan howlukma. Howlukma. Ştada bir bir zat sorady. Şony men açyklap bereýin şoňa başarsam. Bir göreýin. Ýasamadym. Hop. Näreçenem. Näreçenem. Hawa, bu tada musulman doganymyzyň soragy ştada 280-nji aýat Sure-i Bakaradan, Ve in kâne zû usretin fenaziretun ilâ meýsere. Ve en tesaddaku haýrun lekum in kuntum ta'lemun diýip Rabbymyz Allah tebarek we taala aýdypdyr. Gürrüň rebaň gürrüňi, persentiň gürrüňi. Sen birine persent beripdirsiň, reba beripdirsiň, puluň üstüne pul çekipdirsiň. Osam soňram aňlapdyrsyň ki bi haramyşdyk. Haramlygyny bilenden soň näme etmeli? Tarapa barýarsyň şeýle şeýle, maňa şo diňe öz berenje müň dollarymy, 500 dollarymy, ýüz millionymy ber. Ol gapdalyny persent edip men saňa pul üstüne çekdim, o gerekge. Diňe meň öz hakym ber diýip aýtmaly şoňa. Toba etjek adam. Emma Rabbymyz Allah teberek we taala bu tada şoň üstüne aýratyn bir kep aýdypdyr, Ve in kâne zû usretin diýipdir. Eger şo persent alan adam, riba alan adam, senden derset pul alan adam zû usretin, ýagny kynçylygyň eýesi, garyp özi, saňa berip biljekge, fenaziratun ilâ meýsere diýipdir. Onda şoňa bir giňişlige möhlet bermeli diýipdir. Pygamber sallallahu aleyhi mübarek hadysynda gelýär, sen hamana birine 100 dollar algyň bar. Bir 10 million algyň bar. O hem sen tarapa ber diýip barýarsyň, bu da beri bilenok. Onda haçan berjek şu wagt daryň diýeniňde biraz maňa mahal ber diýýär. Şoňa Allah Taala razy bolsun diýip mahal berseň, bir gün, 100 gün fark etmeýär, 2 aý, 3 aý, 5 aý Her nagadar şoňa Allah razy bolsun diýip, beýle-şeýle yzyndan keplemänjek, abraýyny goryp, şoňa möhlet berseň, her günüki şoňa möhlet berýärsiň, şol mygdar sadaka beren ýalak sogap bar diýip. Upda-da Hudaý teberek we Rabbym bilen, we in kâne zu usretin, eger şo seň pul beren adamyň, Nolany rebaň gürrüň bu taýda fark etmeýär. Bärde-de bir adam sen garz diýip pul beripdirsiň. Zu usratin kynçylyk, narahatlyk ýagny bir daraň direň bolup durmy hawa fenaziratun ila meýsir diýip. Onda şoňa möhlet bermeli diýipdir. Ýöne ondan görnenem we en tesaddaku haýrun lekum. Şoň bar ýogyny şoňa geçseňiz şu size haýyr diýipdir in kuntum ta'lemun eger bilýän bolsaňyz diýýär. Onda şu taýdan bi aýat Kuran şol bize Hudaý teberek we taala erhamur rahimin Bir-birimize rehm etmekligi tabşyrýar. Ine hälikem şu wagt ýer ejara alynýar-da bilýäň. Ýer ejara alynýar. Ýa şoňa meňzeş bar ahym başga bir başga bir suratynda bar ahym ýa göklük alynýar. Ejara diýmäýin-de. Ejaranyňky puluny berip sow diýýär. Göklük alynýar-da. Selef alynýar. O ekiş ötenki ýaly gara gurak gurakçylyk bolýar. Hiç zat bolanak. Onsoň mendeki göklük beren men bolsam, ýa sen bolsaň, hawa. Göklük beripdirsiň sen. Tarap görüpdiň ýeri gögermän dur. Bolmandyda, ştada sen aňrybaş musulmançylyk näme, daýy, näme, görüp durňa bolmandy hawa, onda gelen ýyl beräý eken. Sen indi görüp durňa bolmandy, Hudaý bermäpdir. Saňa bermäpdir, maňada ýok, gelen ýyl ekişden berä diýmeklik beter gawy zat musulman doganym. Ýok, ol iki köwşün, iki aýagyny bir köwşe sokup aljak diýse, Oňa çäre ýok elbetde, oň haky ýöne musulmançylyk, dindarçylyk şu ki, biz haýsy bir zatda birine bergili bolsak, haýsy bir zatda biz bir adamdan algyly bolsak, awala bergimizi berjek bolup alada etmeli. Tarapda bar ahim bize bergili adam gelepde, şu suratda meň ýagdaýym ýok diýip aýdanda, elimizden gelýän bolsa, başyna minnet goýmanjak, beýle şeýle yzyndan gürrüň etmänjek, abraýyny dökmänjek şonda sabyr etsek, her bir güniki sabyr etýäs, Şol mygdar şol barahym, ýagny sadaka bereniň barahym hökmünde bolýar diýipdir Pygamber aleyhissalam. O bir mine bu mamla Allah Taala bilen de bilýäň. Allah Taala bilen sen şol bir iş etýärsiň palany gaýgy etme özüm bar diýýär bilýäň. Allah tebarek we taala ştada we en tesaddaku haýrun lekum in kuntum ta'lemun diýipdir. Şu bir iki saňa bergisini berilmändir, şo duran sadaka bermeklik gowy diýipdir-de. Bu taýda akyla görä gitmeli, imana görä gitmeli. Akyl näme diýýär özi? Akyl şeý diýýär özi. Şu on Bäş kemseň, Bäş galýar diýýär. Akyl şeý diýýär. Iman näme diýýär? Şu on, bäşini Allaň ýoluna berseň, azyndan 50 bolýar, 55 bolýar diýýär. Otuň şo imana garşy ýörsek, Allah razy bolsun diýip, inşallah taala berjek özdür, tutanyňyz gyzyl bolar. Şu forum başarsak bir-birimize giňişlik edeliň inşallah taala. Hawa Muhammetjan aýdaga. Sesim barýarmy? Mehdi aleýhissalam barada aýdaýyň. Türkiýede özüne Mehdi aleýhissalam diýen biri bar. Şol özüne Mehdi Hawa, düşünmedim aýdýanyňa. Aýt göräýiň. Ýamaşa Mehdi aleýhissalam barada aýdaý diýýär. Kimiň hakynda? Mehdi aleýhissalam hakynda. Mehdi aleýhissalam barada. Ha, bir göze awwala awwala Mehdi aleýhissalam diýmeli däl. Aleýhissalam ähli sünnetde bir tertip barda, ölüp giden ulam diri ulamalara hafizahullah diýilýär. Allah şoň gordesin diýip aýtdyk. Ölüp giden ulamalara rahimahullah diýilýär. Allah şoňa rahmet rahmetsin diýip aýtdyk bolýar. Ozam sahabala pygamberiň ýaranlaryna Razyýallahu anhu, Allah şondan razy boldy diýdi. Pygamberlere aleýhissalam diýdi. Olam Hezreti Mehdi aleýhissalam, Hezreti Mehdi pygamber däl. Hezreti Mehdi aleýhissalam diýmeklik bu bir ähli sünnetiň tertibine görä-de. Hezreti Mehdi näme diýmeli? Razyýallahu anhu diýmeli. Allah şondan razy boldy diýmeklige sahabaň bir derejesinde diýen derejesine gelip başararka, şo bir Hudaýdan razy bolan adamsy boljak ol, şo taýdan şoňa şeý diýmeklige ejaza bar musulman doganlar. Onsoň Hezreti Mehdi razyýallahu anhu ahyrzamanda eneden, enesiniň ady Amene, atasynyň ady Abdullah, öz ady Muhammet bolup dünýä geljek. Hawa, öz ady Muhammet bolup dünýä geljek. Şo suratynda heniz gelenak, oňam gelipdi şo suratynda ahyrzaman bolanda şo bir gaty bir fesat boljak ýeriň ýüzünde. Şo zamanlarda musulmanlar bir gaty bir daryň direňe düşjekler. Otam şol Mekgede ýaşap beren wagtynda Muny, hawa, bagyşla, Medinede ýaşap beren wagtynda muny başlyk goýjak bolýarlar Medinede. Odam şonda men başlyklykdan biraz diýip, çykyp gaýtýar Mekgä. Mekgä gelende Rukny Ýamani diýe Mekgäň dörtburçlugy bar, şo burçlugynyň birine baranda asman tarapdan ses gelýär, Hada imamukumul Mehdi, şu siziň hedaýat edilen, intihap edilen, seçilen başlygyňyz, şuňa uýuň diýipdi bar şo suratynda. Şoň bary hem belli bolýar Hezreti Mehdiligi. Olam her ýerden her ýerden gelipdi bary hem şoňa beýet etýärle, Şamdan barjakla, her ýerden muhlis adamlar üýşjekle we şo suratynda bary hem şol musulmanlara baş bolup kafirler bilen, hristianlar bilen, mesihiler bilen, ýehudiler bilen ulakan ulakan uruşlar boljakla, bir jeň boljak, on iki müň nefer musulmanlar boljak. Näçe günläp jeň boljak, şol on iki müňden hadysda gelşine görä dört müň şehit boljak, Allah gorysyn, dört müňi gaçyp gaýtjak, öwlap toba olara nesip etjekkä, 4000 gaýym durup, şu durdun başyna piruz boljaklar, üstün çykjaklar, şo suratyny soran aňyrdan-da asmanda Hezreti Isa aleyhisselam Şama gelenlerinde, Suriýa gelenlerinde o depeden iki däne perişde häkidip şeýle etek gelýär, Bir däne şo taýda bir metjit bar, ýeke minaraly. Şo metjitde etek inip, şo suratynda şo taýda namaz okyma bolýarlar. Namaz okyma bolanda Hezreti Mehdi razyýallahu anhu öwe düşýär, şol ymam bolýar we şo suratynda bilelikde Deçjaly öldürjekler. Deçjaly öldürenden soňram bir ýeriň ýüzi bir gawulyk boljak. O tarapdan Ýäjuj-Mäjuj çykjak. Ýäjuj-Mäjujiň öňünde hiç kim durup biljek däl. We şo suratynda olar gaçyp atjaklar Kuwy Tura, doga etjekler Hudaý Tagalaň emrine, bularyň emmandan bir ýok-ýok ýaralar çykjak. We şo suratynda bular soňram öljekler, Allah Tagalaň emri bilen bir ulakan-ulakan guşlar gelip, şol Ýäjuj-Mäjujiň ki türkmenleňe Äjit-Mäjit diýýä, şoň jesetlerini äkidip bir ýok ýere oklajaklar, ýeriň ýüzi abadanlyk boljak, gawulyk boljak, Hezreti Isa aleýhisselam öýlenigsiz öýlenjek, Oglan guşagy boljak, şo suratynda soňram dünýeden gaýtjak, Pygamberimiziň gabrynyň gapdalynda bir däne jaý bar, Hezreti Isa aleýhissalam şeýläk jaýlanjakda, Hezreti Mehdi razyýallahu anhu-da şodan soň dünýeden gitjekde, ýeriň ýüzi abadanlyk, gawulyk, doganlyk, aslan bir zekat almana adam tapyljakkä, we şo suratynda ahyr bir dünýeden gitjek, gawy adamlarda soňram ýuwaş-ýuwaş azalyp, fesat zatlar köpeljek, Ondan soňram Allatagalaň emrine Suriýa tarapdan, Şam tarapdan bir ýel ösjek, şo ýel sebäpli adamlaň goltugynyň aşagyndan bir ýara çykjak, asgyrjaklar, ötürjekler we şo suratynda. Imanly adam bolsa şo ýel gelip degjek hatda dagyň köwünde-de bolsa, şo tarapdan tamam ýeriň ýüzündäki adamlaň, imanly adamlar dünýeden gitjek-de, ýeriň ýüzünde fakat telek adamlar galjak-da, nebsiniň ugrunda şeýtana ybadat edip, botlara ybadat edip, aňr we fähşa fesat edip we şol adamlaň üstüne kyýamat gopjak diýýär Hudaý saklasyn. Şu hetde hom indi dykgat ediň wede Mehdi Mehdi hedaýet edilen adam ady näme boldy Muhammet boldy. Näneniň ady Amine boldy, atanyň ady Abdullah boldy. Şu wagta çenlim inçeme adam ýalandan men Mehdi diýip geldi. Bir de, iki de, üç de, dört de, sanasaň ondan bäşe barjak. Onam şo taýdan mana hem her bir sakgally sermekli alakanam bir zat diýende Bu zatlara aldanmaly däl. Pygamberimiziň aýdan kepleri bar, diýen kepleri bar. Ho Mekgede belli boljak, Mekgede-de ýöne belli boljak gä, depeden ses geljek, siziň intihap edilen, seçilinen Mehdi, hedaýat edilen adam şu diýip, şo taýda musulmandan bu zatlara aldanmaly däl. Bar şu wagt men Türkiýede, onuň dos oglanlaryň biri şoň suratyny iberdi. Görseň barahym bir Hudaýyň Bendesi diýmek haýp, şeýtana bende bolan, gelip özüne Mehdi diýip suratynda milleti daş töwerine üýşürip barahym, Allah gezip geldi bak. Oň o zatlara Hudaý saklasyn, aldanmaly däl diýen. Hop Muhammetjan. Käbir jandarlaryň, käbir haýwanlaryň gany gyzyl bolýar, käbir haýwanlaryňky ak bolýar. Näme üçin? Sorag sorag edipdirler ki, käsi heýwanlaň gany gyzyl bolýar, käsi heýwanlaň gany oňa parhlyrak. Men bilemak oň näme diýip beýle bolýanlygyny. Şu wagt men-de düýnen gün horaz öldürdim. Şoň-da gany gap-gara Hudaý saklasyn. Muňky näjeka diýip dur men. Käsilerde bar ýok, çym gyzylja gan çykýar. Käsile bolýar heýwan asyl jan çykmaklygynyň özi kyn, urnup dur çykanak. Görseň şo öldüren adam bir adam ha, görseň o biri ýeňiljek çykýar. Muny men bilemak dogrusy. Näme diýip beýle bolýanlygyny bilemak. Jazakumullah. Muhammet sen sesimi eşitýäňmi? Şu Hindistanda da huna Mehdi, men Mehdi diýip biri çykdy, adatda studiýada surata zat düşüp dur. Dogrudyr. Hawa bi taryh boýunça şeý diýip berildi azde köp milleti aldap Hawa eşidilýär sesi bar Hindustanda da şoparym biri men Mehdi diýip köp milleti gyrana berdi o. Köp milleti gyrana berdi. Alakanam biri bir zat diýende aldanmaly däl wede her zadyň terezisi bar. Pamyň terezisi gyzyl çekmeýär geremläp. Gapan naw fark etýär. Hawaň terezisi bar. Suwuň terezisi bar. Her terezi özünden çyn gurlupdyr gardaş. Imanyň terezisi, sözüň terezisi. Sözüň terezisi yslamda Kuran, hadys. Hudaý Tagalanyň Kuranda aýdany, Pygamberimiziň hadysynda aýdany, onda öz kelläňe görä düşünmeli. Şu dört mezhep başlyklaryň düşünişine görä düşünsek bar ahym, bizi hiç wagtda din, diýanat at bilen aldap başarmarlar. Şo suratynda şoň inşallah gaýym bolsak, dogry terezä barmalyda, Allah Tagala Rabbymyz Wezinu bil kystasil mustakim, dogry terezi bilen çekiň diýýär. Kebiň terezisi, imanyň terezisi, sözüň terezisi dini yslamda näme? Kuran bilen sünnet. Kuran sünnete eger biz dört mezhebe görä düşünsek, biziň aramyzda yhtilaf diýen zat bilen göterilýär ýagny. Ony etmelimi, etmeli dämi, bu dogrymy, o dogry dämi, şu aradaky tamam şu yhtilaflar, ýok-ýok gürrüňler tapylýar-a, şuň hemmesi Şu Kurandan hadysdan öz akyllaryna görä çapýarlar bilýäňmi? Mowlud dogrymy dogry dämi? Mowlud pygamber wagtynda pygamber etmäpdir. Sahaba-da etmäpdir. Ta 700 ýyla çenlim mowlud hany diýen zat asyl ähli sünnetde ýokmuşdyk gardaş. Görseň bu günki gün ahun aga öwüne Kuran alypdyr. Kurandan on dört däne aýat çykarypdyr görseň, Mowlud hany dogry diýip. Görseň mana hem Hezreti Ebu Bekir okypdyr diýýär, Omar okypdyr, Osman okypdyr, Talha okypdyr. Muny okysaň eneden dogma bolýaň, bilmeýän palan bolýaň, jeň Uhuddaky adamlar bolýaň, hesapsyz kitaby jennete girýäň gardaş, hemmesi ýalan gürrüň. Bärden çykarypdyrlar öz akyllaryna görä, pikirlerine görä. Hanefi mezhep boýunça pygambaryň şo bolan güni üýşjek bolsaň bir bahanalap her erkek gaçdyrmany oda. Her erkek gaçdyrmany, dogry şerigata görä bolup, pygamber ruhy gelýär diýmänjek. Şoňa meňzeş ol Mowlud Hany kitabynda kitap alypdyr pygamberiň hakynda şeýer okaýanlarynda Ýa Muhammet diýip pygamberimize gygyrmalar bar. Dogruja haramzat bu zatlary etmänjek jelese tutjak ony tutamaly. Bärki wagtda ýyly onki aý pygamberiň Mowludin Nebi pygamberiň bolandan gürrüň edildi. Hawa onda hiç bir aýyp ýok. Elbetde bir şodan olakan jelese tutjak bolsak şoparyň düzgün bilen dogry. Şu taýda inşallah taala. Aldanmaly däl inşallah taala. Hop, Muhammetjan men bir taýdan bir sorag bereýin, sen soragyňy gözle. Mekgäň suratyny çekýärler. Bir näçe Muhammetjan men ştadan bir sorag. Mekgäň suratyny çekýärler günähmi diýe. Sen sabyr et, men ştadan bir hä sorag okyjak bolýan. Sen sabyr et, tamam. Hop. Tada ahun näde wagty ezaýanda gofte şede ke çize piş haha damat gofte şede. Musulman dogan bir sorag sorapdyr men owadan düşünmedim dogrusy. Zahyran şu musulman dogan şuny sorapdy, Hudaý Teala pygamberimiz geljekde boljaklara aýdypdyr diýýär-da. Näme diýip onda gaçmaly diýipdir-da. Eýni sen bila teşbih Allah Jelle Jelaluhu diýen oglanşykdan pak sen ata, sen ene. Oglanşygyň bir ýoly berýärsiň. Ýolda maksat belli, barmaly ýer belli. Sen-de ýoldan habaryň bar, ogly şeýle boljakdyr, şeýle boljakdyr, beýle boljakdyr. Habardar bol diýip tabşyrypdyr-da. Imanly adamlara Allatagala Rabbymyz, Pygambarymyz habardar boluň diýip tabşyrypdyrlar, gorkuzypdyrlar. Başa geljek diýip, aý ýazylan şo bolar-da diýip öwgä gitmeklik, ol aklyň gürrüňi däl. Pygambarymyz näme diýýär bilýäňmi? Her kim bamyň üstünde ýatsa diýipdir. Bamyň üstünde ýatýar bir adamlar. Om daş-töwereginde gorymasa diýipdir. Gürpüldäp-de güpüldäp gaçsa, özünden başga adam ýazgarmasyn diýipdir. Hudaý ýazsa ýazar, Hudaýyň ýazany bolar, Hudaý Tagala meni seniň bolup berşime görä ýazýar. Takdiri to der saýe tedbiri tost. Seň ýazgydyň bolup berşiňe görä. Pygamberimiz bilen kema tedinu tudanu diýýär. Etişiň ýaly görersiň diýýär. Kema tahyune tamutun. Ýaşap ýerşiňiz ýaly ölersiňiz diýýär pygamberimiz. We kema temutune tuhşerun, Ölşüňiz ýaly görden goparsyňyz diýipdir. O awwaldan hemme zat seň maňlaýyňa ýazgyly, jenneti, jähennemi, onda Kuran näme üçin gelipdir? Namaz näme üçin gelipdir? Doga näme üçin gelipdir onda? Ýazgyt diýenleri Allatagalaň ylmy. Alla ylmy bilen hemme bilip goýupdyr. Hudaý Tagala bilmese oňa aýyp, biz oňa imanymyz bar. Emma Hudaý Tagala bize ygtyýar beripdir, akyl beripdir. Çukury kökezipdirler, çanagy kökezipdirler, taýagy kökezipdirler, demir kökezipdirler, ýol belli edipdirler. Şo taýdan manahym biz gaty şökürgüzar bolmaly ki, Pygamber Hudaý salam şoň tarapyndan gelipdir bize şu zatlary aýdanlygy derek. Muhammetjan sen aýda aga. Sen aýda. Sesim barýarmy? Şol Mekgäň suratyny çekip çekýärler şoň hökümi Mekgäň suratyny çekip o sesiň gelýär Mekgäň suratyny çekýärler onda munda asýarlar şoň hökümi näme. Men dogrusy muny bir kitapda hiç ýerde görmedim. Bir ki Mekgäň suratyny çekilsin dogrymy ýa dogry dämi. Ýöne bir surat piş gelýä. Muň hökümi bilemak. Ýöne bir zat bar öýüňe şuny halat edip getirýärler. Ine özi Mekdada inen eken du halat edip getirdiler Esmaýy Husna bar. Hudaý taala 99 däne ady. Getiripdirler näme etjek indi şuny. Bu tada-da Sure Er-Rahmany ýazyp goýupdyrlar. Muny düýrläp kümetde salyp goýsaň muň üstüne-de bir gelşigi ýok. Muny sen başga birine berseň o-da bir forum. Onam şunýalak öýüňe gelse Bir Hudaý talan ýadyňa salmana sebäp bolýar. Şon ýalak eger bir gawulyga sebäp boljak bolsa özi bilen Hudaýyň arasynda Käbä muhäbbeti bolup, zady bolup, beter harj harjat etmände sadaja bir ýürek muhäbbeti bolup etýän bolsa, munda bir ejaza da. Ýogsam malyňy bihuda harj etmeli däl her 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 suratda bolanda. Başga Muhammetjan sorag bolsa? Instagrama jogap beräýiň oý bir ýazyp otyr öýdýän biri ahyna. Ha şeýlemi? Boldy inşallah boldy. Men bir göreýin. Daha sorag barmy? Ya Rabbel Alemin. Bu tada musulman doganymyzyň soragy şu. Biri ölüpdir. Ölende bergili bolup ölüpdir. Yzyndakileri-de berenak. Näme etmeli diýipdir. Kimiň haky, kim bermeli? Dykgat ediň öde, bir adam ölende dört zat şoň malyna garşy ýüzlenýär. Bir adam ölende dört zat şol adamyň malyna garşy ýüzlenýär. Awal başdan şoň malyndan kefen, gazmak, gömmek harjy şoň malyndan bolmaly. Ikilenjiden Şoň nagadar bergisi bar. Nagadar bergisi bar. Bergiliň maly bolmaz. Görseň mana hem hemme goýany. Mamany on müň dollar bolsa, bergisi bar hem on bir müň dollar bolsa. Bu tada ol adamyň maly ýok. Ýöne üçlenji muratda weresä ýetmeli-da. Ikilenjisi näme boldy? Bergisiniň çykmady. Şo maldan bergini çykmady. Üçlenjiden näme? Üçlenjiden muň wesýeti bar. Wesýeti-de malynyň üçden birini wesýet edip başarýar. Şu wesýetini ýörtmeli. Wesýet etmäpdir, edipdir, beripdir. Dördünjiden şo yzyndaky galan wereseleň haky bolýar. Düşündirip bildim dämi özi? Owal başdan kefn-u-defn, gömmeklik. Ikilenjiden bergisini bermeli. Üçlenjiden wesýetini ýörtmeli. Dördünjiden şol adamyň wereseleri bar, şondan miras bermeli. Onsoň bir adam ölüpdir. Bu-da bergili, bergisini bermäni ony miras edip-de bölmeklik dogruja haram mal ýaly. Halkyň malyny iýip beren adam bolýar Hudaý saklasyn. O malda bereket bolmar, Hudaý saklasyn ol adamlara dinini dünýä satan adam diýerler Hudaý saklasyn. Hop. Ha, bu tada musulman doganymyzyň soragy şu. Bir sorag şu, bir musulman dogan namaz okypdy. Onsoň birden-de dehreti ýoklugy ýadyna düşýär. Onuň dehreti ýokmuş. Ýa namazda dursuň, birden dehretiň pozulýar. Näme etmeli? Haýsy bir suratda durmy, ondan soň otyrsyň, şu duranjy ýerinde Esselamu aleýkum we rahmetullah, Esselamu aleýkum we rahmetullah diýip şu suratynda çykyp gaýtmaly bolýar. Suratda bir namazyň içinde dehretiň bozulsa, tertibi şo musulman doganlar. Muhammetjan aýtjak gürrüňiň barmy? Sesim barýarmy? Bir göreýin Muhammetjan çykdymy näme? Göreýin. Ha, çykypdyr o. Wagt wagt çykyp gitýär. Ha. Göreýli. Gelebilýärmi? Sesim barýarmy Muhammet sen? Hop, men bir tane ýene bir sorag jogap berýän. Sesim barýarmy? Çaga çaga ymam bolup bilýärmi diýýär. Oda sorag bir näme muny yza indireýin. Çagaň ymam bolmaklygy dogry däl. Çaga balyga bolmaly ki ymam boljak bolsa. Biziň mezhebimizde şeýle. Çagaň ymam bolmaklygy dogry däl. Balyga bolmaly. Balyga bolmaklyk näme bilen? Balyga bolmaklyk şol gije ýatanda şo şehwet suwy gelip bararyn hulady hur gyzlar görýär aň suwa çümeli bolýar. Şoňa balyga bol diýip aýdylýar-da. Oňam şo suratynda bolsa ýa şo ýaşa ýeten bolsa şo suratynda barahym şol ymam bolup başarýar. Ýogsam oglanyň ymam bolmasy dogry däl. Hawa şeýle. Hop. Ha buna şeýleräk sorag bar seret. Hawa. Türkmenistanda mollalar bar pul üçin öýünde okadýarlar. Pul üçin öýünde okadýarlar özüne-de pylany ahun diýdirýär diýýär. Ýagny ylym öwredende ylym öwredende pul üçin öwretýärmi? Şeýlemi? Hawa şo ylym ylym öwredende pul alýan eken, soňam özüne pylan ahun diýdirýän eken. Ýagny diniň ylmyny puldan çürim öwretýämi? Hawa. Ýok gardaş Hawa pully kary çykarýarlar zat edýärler şolaň hükümi näme? Ha bu dogry bu dogruja dün diniň üstünden dünýäni gazanmak bi. Bu asyl dogry däl. Din okuwy okypdyr ahun aga, öwretmeli, şu wagt ýaly men öwredip otyryn hawa. Öwretmeli. Öwretmeklik bu tada Hudaý üçin bolmaly. Bu tada pul üçin, bir zat üçin bolsa, bu asyl dogry däl. Hatda wede şu wagt şu ýaňy bir araçy oglanymyz barda TikTokymyzyňky. TikTokymyzyň araçysy bar, şi TikTokyňsyna pul guýýarlar näme bize. Şu gapdaldan pul guýup bolýan şekilli. Şo men awal oň özüne-de aýtdym, şu günde hasa niýetim gaýymladym. Şu diniň gürrüňini bermeklikde men diňe sogap hantama. Pul guýýarlamy, guýsunlar aýby ýok. Din ýoluna bereris. Garyp mollalara bereris. Şerigatyň öz aýtýan ýerine bereris. Ýöne şu gürrüň bermeklikden, şu diniň dini öwretmeklikden, şu gürrüň aýtmaklykdan dünýe maly almaklyk musulman dogan bu küllen haram zat, bu asyl dogry däl. Hawa. Islamda mezhep bamy? Islamda mezhep bamy? Sorag bir mohum sorag. Islamda mezhep bamy diýip sorapdyrlar. Wede Islama diniň ady. Biziň dinimiz yslam. Mezhep diniň ady däl. Mezhebiň manasy näme? Mezhep gidilinen ýol. Mezhep diň mezhebiň manasy zehebe ýezhibu zehben fehuwe zahibun we huwe mezhebun mezhep diýenleri gidilinen ýola diýilýär. Osam yslamda mezhep dinde barmy diýmekligiň manasy ýok. Mezhep diýende gidilinen ýol. Haýsy ýol gidipdirler? Şo pygamberiň wagtynda yz ýanyna Bir belli hudaýlykly adamlar barmyş dek, pygamberiň özi aýdypdyr, Diýanata gezek galsa, imana gezek galsa, ahlaka gezek galsa, hudaýlyklyga gezek galsa, bir-ä men bilen bir garynda ýaşanla, ondan soňrakyla, ondan soňrakyla, awwalky şu 300 ýyly din-diýanat taýdan ähli-sünnet jemaat, wal jemaat ugrunda gelen ulamalar ýok, pygamberimiz täýit edipdir. Ozal şo şu dört mezhep bolup, şyla mezhep gidilinen ýol näme, düzüpdirle bize. Nämäni düzüpdirle? Şol Hudaý Tagala bilen Pygamberimiziň aýdanyny düzüpdirle. Ozal yslamda mezhep barmy diýmeklik, yslamda bar ahym mezhep hä, gidilinen ýol bar hawa, şo manada. Haýsy ýol gidipdirle? Pygamberimiziň ýoluny, sahabaň ýoluny gidipdirle. Ozal şo gidilinen ýol bilen gitmesek bar ahym, bizi çukura gaçyrýarlar. Şol, Ymam Azamyň yzyna düşmeseň, Ymam Malykyň yzyna düşmeseň, Ahmet bin Hanbel rahimehullaň yzyna düşmeseň, Şafyň yzyna düşmeseň, kimiň yzyna düşmeli? Şu zamandäki ahun mollaň yzyna düşmeli. Bu zamandäki ahun mollaň ylmy bilen olaň ylmy deňmi? Hiç wagtda deň däl. Ozam şo taýdan bar ahym, dört mezhebiň birden birine girmeli, mezhepden çykmaly däl. Şu wagt bar-da, ähli sün şu jahan yslamda bar adamlar bar, Ke, şi mezhepden çykyp, gynansak-da bar ahym, akydada ähli-sünnet, dört mezhep bir akyda. Akydada parh ýok. Haýsy bir adam men henefi diýip, başga henefi bilen oňuşman ýören bolsa, kitaba görä däldir, mezhebe görä däldir. Ýogsam dört mezhep akydasy bir. Gynansak-da şu wagt şi mezhepden çykanlar bar, mezhep gerekýä diýip ýörenler bar. Akydada şunda sekiz jamaat boldular. We sekiz jamaat bolup bir-birini kabul edenok. O biziň şu ýerde türkmen sähramyzda-da bar şol. Şo-şo türkmen saramyzda-da, Allah gorysyn, üç talagy Ymam Azam, dört mezhebiň başlyklary, aňyrda sahabalar, hemmejekleri, üç talagy sen aýry-aýry aýt, bile aýt, üç talak üç talak bol diýipdirler. Emma nauzubilla şyla palan alym aýtdy diýip bar ahym, 99 beýlek, biri beýlekde. Şo biriniň kebini tutup, şu tarapdan gynansak milleti ýalňyşlyk kesip ýerler. Kebimi beter uzaltdym. Dini yslamda mezhep gidilinen ýol bar. O ýol kimiň ýoly? Şo dört mezhebiň başlyklarynyň ýoly. Şolar Hudaý Tagala bilen Pygamberimiziň aýdan ýoluny bize açyklap beripdirler. Başga olaryň eden işi ýok. Ýa, şolar bize bir ýol açyklap beripdirler. Oňa bir hemişe bir dessan aýtýan men özi, mezhebiň gerekligini şundan düşünseň bolýar. Öňde bir är-heleý urşupdyr diýýär-de. Är-heleý urşupdyrlar, barypdyrlar gazyň ýanyna. Gazy maliki mezhep. Är-heleý-de maliki mezhep. Salypdyrlar gürrüňi, gazy gaw gulak asyp, ýazyp, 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 ahyrda hökm etjek diýipdir. Kurana görä hökm edeými, ýa Ymam Malikiň mezhebine görä diýipdir. Onsoň şonda ol zenana akyllymyşdyk, Jynaba gazy, şo Ymam Malikiň mezhebine görä hökm ed-a, Kurana görä hökm etme diýipdir. Hadysa görä hökm etme, o näjire boldy diýipdir gazy. O Hudaý pygamberden-de göňe çykdym-a diýipdir. Hudaý pygamberden kim göňde ahym diýipdir. Onda heleý diýipdir-de, ýaňky heleý akylly heleý, jynaba gazy diýipdir, belli bir zat. Hudaý bilen pygamberden kim göňde bar? Kurandan, hadysdan kim göňe çykybiljek? Emma jynaba gazy diýipdir, weli şuň şikemsine dykgat et. Jynaba gazy diýipdir, men seň Kurandan, hadysdan düşünişiňe ynamym ýok. Sen Kurandan, hadysdan höküm berýäň, şundan şu höküm bar diýip çykarýarsyň, men oňa ynamym ýok. Ymam Malike ynamym bar diýipdir. Sen şoňkyny aýt maňa diýipdir. Bizem şu günki şony aýtýas. Bizem şu günki şony aýtýas-da. Şu men sana jogap berýän, görýäňmi, men öde men utanjym ýok. Bilsem-ä, bilenimi aýtýan, öz jüýümden aýdamak, öz aklymdan aýdamak, öz kellämden aýdamak. Şu mezhepde okypdyryn, şu mezhepdäki bady aýtýan. Bilmesem-de bilemak diýen. Emma şu Türkmenistanyň özi ýene bir yhtylaf bar. Gaýry Türkmenistanda yhtylaf bar. Näme üçin yhtylaf bolugly? Şu mezhep we gidilinen ýol. Şu gidilinen ýola görä gitmeýärler. Webtegu ileyhil wesile diýipdir diýýär. Hawa näme bolsa. Muň alif-lam palan bolýar, palan bolýar, öwlüýalary çagyrmaly diýýär. Kim aýdypdyr? Palan tagsyr aýdypdyr. Hiç bir kitapda ýok ýa. Düşündirip bilýärmi aýtýan zadymy? Onsoň şo taýdan yslamda şo mezhep bar. Mezhep manasy gidilinen ýol. Şo gidilinen ýol bilen gitmesek barahym bizi çukura gaçyrarlar, çanak başymyza geler musulman dogan. Çanak başymyza deger musulman doganlar. Hawa Muhammetjan, başla. Türkmenistanda molla bar meselem özüň okatmana barýaň şypa maksady bilen özüňe şypa üçin kuran okatmana barýaň welin şoňa pul alýarlar diýýär şoň hökümi näme? We-de. Okany üçin pul alýarlar. Hawa. Doga okyp pul almaklyk. Owala bir saňa bir haýyr iş etýär, zat etýär. Türkmende bir akyljak diýip bir zat bar. Göwnünden çykaryp bir zat berseň, beramaly. Munda bir aýyp ýok elbetde. Emma ýazan dogasyna gyýmat goýsa, ýene bir zat etse, bir hadys bar pygambermizden. Pygambermizden bir hadys bar. Şu hadysy dogry düşünişmäni men owal özüm-de dogrumyka diýerdim. Soran bolsam ýalňyşmyşdyk. Pygambermizden bir hadys bar. Ki, bir Pygamber aleyhisselam ýaranlarynyň birini müşrik kafirler tussaga salýarlar, tutýarlar. Om olaň başlyklaryna içýan çakypdyr, harçank. Içýan çakypdyr. Näme etmeli, ha näme etmeli? Ýaňky sahaba diýýär, men okaýaýyn diýipdir, bilýäňmi? Ýöne diýipdir, 30 goýun aljak diýipdir-da. Men okyjak, 30 goýun aljak diýipdir. Osam şonda okyýa, alham okyýa, gawwalýa, şu hadysda felemme berihe diýýär. Açylanda, gawwalanda beripdirler şoňa. Alakynam okydyň, men seňki diýmäpdirler diýýär-de kitapda. Men owal dogrumka diýýärdim. Emma soran gördüm ki ýok. Şu hadysda bir däne keleme, bir däne jümle bar. Ol wagty şo gawwalanda beripdirler. Şu günki günde haýsy bir ahun molla eger bagan Jyny bardyr, ýene bir zady bardyr, işi kynmy, oň bana jadusyny çözmelimi, hawa, şony çözmeli bolsa, pul aljak bolsa, gawy bolanda alsyn. Men okyjak, zähmetimi çekjek, gawy bolsaň şu gadar, gawy bolmasa zat almaklygy şo tasyna görä dogry däl musulman doganlarym. Ondan soňam ýene bir zat bar o-da, türkmen il arada, elhamdülillah men öz tanyşlarymdan iki däne okyýan bar. A türkmeniň akyljagyny näme berseň beräm ony, ola elhamdülillah pul diýip oturanaklar. Türkmenistançy doganlarymyzda sizede aýtýan wede bir jadu bolmasyzlyga bir ýol bar. Jadu etýärler ýaman zat. 102-nji aýat sure Bakarada gelýär. Jaduda şu gadar gudrat bar yufarrikune bihi beýnel mer'i we zewjihi diýipdir. Hele erkegi uruşdyryp juda etýär diýýär-de. Jadu. We ma hum bidarrine bihi min ahadin illa biiznillah. Olardan gorkup berme diýdi Hudaý Taala. Hudaý Taala olardan gorkup berme, men Allahdan gork, men islemesem bolmaýar diýýär. Hudaý haçan isleýär biziň jadu bolmaklygymyzy? Ol wagt eke biz namaz okymasak, araza tutmasak, halal-haram saýgarmasak. Ozam jadu-da eser etjek bolsa Allaň emri bilen bolmaly. Hä, Alla taala razy däl, ýöne ejaza bermeli. Biz oň Hudaýy bilmeli. Hudaýy tutmasak, Hudaýy tutsak boljak iş ýok. Onça-da aýdyň özi. Jadu bolmasyňdan çürim, meň ýanymda nusga bar. Kurany nusga. Bir adam jadu bolan bolsa, ýeri işe barýan nädir, weswese bolýandyr, ýok-ýok zatlar başyna gelýändir. Oň-da Nusgasy meň ýanymda bar, bäş wagt namazyňa gaýym bolup, şu dogalary okysaň, ýürek berip yhlas bilen inşallah taala hiç bir doga tumara biziň ehtiýajymyz ýok inşallah taala. Şony inşallah kime gerek bolsa men bereýin. Türkmenistan şu doganlaryňkyňda şol jadu bolmaslygyna perewod etdirdim, terjime terjime etdirdim. O birini terjime edip durly inşallah taala. Imodan bolsun, her ýerden bolsun inşallah gelseň inşallah ibereýin, inşallah beter gawy bolar. Hop. Muhammetjan ýene çykdyň barmy? Oreýin. Ýa bar. Sesim barýar Muhammetjan? Täze bir sorag goýaýyn. Wa aleyküm selam we rahmetullahi we berekatuh. Hop. Gazak barmy? Muhammetjan hawlukmaýyn men sorag jogap berýän. Sada musulman doganymyz ýaňky soragyň yzy-da, näce ynanmaly biz Hezreti Mehdiň hakyky şu Mehdiniň ýa däldigini diýip, ony ýaňy aýtdym-da şeýle dälmi? Ony öwredip durmaýyn. Hop. Bu tada musulman doganymyzyň soragy şu. Bir sorag bolupdyr Muhammet sen men aýtyp bereýin. Musulman doganymyz sorag edipdir, ata ölüpdir. Ata ölmäkä Haýýaty malyny bir oglunyň adyna edipdir. Galan oglan-uşagyny boş goýupdyr. Dogrumy? Ulakan bir zulum şü. Ulakan şu enäň ýa ataýyky dünýe mal derekli oglan-uşagyň adyna parh goýýar. Oglan-uşagyň parhly bolsa bolsun. Biri mähebbetliräk bolar, biri gatyrak bolar. Emma dünýe mal derekli gelip oglan-uşagyň adyna kine, kudurat, adawat, duşmançylyk oklapdyr. Şo ene, şo ata gaty bir günäkär. Näme etmeli? Etmeli şi. Şo oglan eke şoň adyny edipdir. Eger ataň, eneň görde rahat ýatanyny isleýän bolsaň, olaň-da kyýamat bolanyny isleýän bolsaň, ataň ýalňyşypdyr. Sen ýalňyşma, dünýe maly kime galypdyr? Hudaý bersin özüňe, doganlaň bilen razy ýaşda barahym, şerigatyň aýtýany ýalak böl. Ýok, bul iş dawa barsa bilýäňmi? Berjekgä diýip dursa, gyzawat şoňky bolýar gardaş. Muňa hiç zat edip bolmaýar suratynda. Ha beripdir, sawupdyr da ýani. Jan Muhammetjan, sesim barýarmy? Witr wajy namazyň kazasy barmy diýýär. Hawa hawa wede farzyň kazasy bar, witr wajybyň-da kazasy bar. Ýöne witr wajypdan çem azan gerek däl, tekbir gerek däl. Şo ýassy namaza azan çekipdirsiň, Tekbir aýdypdyrsyň, şoň yz ýany şony şo suratynda okymaly. Musulman doganyň biri diýipdir ki şo jadyň dogalaryny näcre alaýyn men diýipdir wede imoden gelseň imoden gel watsap bolsun telegram bolsun her gaýsy bolsa öz iranyň ruby kassa bolsa inşallah ibereýin hiç bir muşkil ýok şondan gel al inşallah taala. Hop. Soňky sorag Wahabini nädip tanamaly diýýär. Bir lähze oglan gapa gelip dur. Özi açmazmyka etekden? Men bir oglana hak edeýin. Ogul etekden aça etekden. Ýok, gursagy, başga goýdum ogul. Galdyr oglum. Berekella. Ýa Allahym. Hop. Bareli gürrüň bize. Sorag wahhabismiň üstünde. Wahhabini ne yapalım tanymaly. We de käsile inkar etmeleri bar-da. Wahhabi diýen zat ýok. Bärde döräpdir bir zat. Ýalandan töhmet ýok musulman dogan o jüre däl. Wehhabi diýip ortada bir zat ba, ýok däl. Alamatlary näme? Wehhabi wehhabi diýenler şi selefi men diýip berenler bara mezhep gerekýä diýendirle. Bir. Ikilenjiden tarawany sekiz rekat okysaňda bolýa diýendirle. Dört mezhebe ters şuda. Düşündirip bilýämi? Dört mezhebe şi aýtýan zatlaram ters. Şolarda ba. Mezhep gerekýä diýendirle. Tarawany sekiz rekatda okasaň bolýa diýendirler. Sopçylyk bar-da, çyn sopçylyk bar, gomrah sopçylyk bar. Şo çyn sopçylygy-da düýp-türşe bilen ýok diýendirler. Häliki Ibni Teýmiýe rahimehullah bolsun, Ibni Kesir bolsun, Ibni Juzi bolsun, olar ýekeşleň özleri kabul etýärler, şo-da hakkany soplardan. Hatda ýaňky Ýusuf, şeýh Ýusuf Garzawi bar-a, şo şeýh Ýusuf Garzawiň özi-de sopçylygyň hakynda, dogry sopçylygyň hakynda ýazan kitaby bar. Onsoň, Ýene bir alamatlar şu Wehhabi diýip duran adamlaň bula Aleyküm selam. Geldiň mi? Hem saýda gitdi oglum. Tamam bakarym doýragyç. Ýene bir Wahhabiýetiň alamaty näme? Hawa. Ýadyma düşmändir. Berekella. Üç talagy bir talak etýändirler. Zenany üç talak bolýar. Şu üç talak bolanda şony aý hemmesini bir aýdan bolsa bir hesap etmeli, aýry-aýry hesap etmeli däl diýip şeý diýendirler. Halyňky bu-da dört mezhepde şeýle. Dört mezhep üç talagy üç talak bilýändirler. Ondan şu suratynda ýa nauzubilla we de Allah Taala arşyň üstünde diýmeleri bardyr. Allah Tagala biz imanymyz bar. Sümme istewa alel arş geliyor Kuranda. 7 ayet bar. Allah Tagala arşa istewa etdi. Istewa manasy näme? Belli däl. Dikeldi diýen gürrüň. Kuranda başga ayetler bar. Fe eýnemâ tuwellû fethemme wechullah. Niräk dolansaň Allah Tagala men şeýle diýipdir hawa. Ve huwe ma'akum eýnemâ kânû. Şol Allah siz bilen her ýerde bolsaňyz diýýär. Ozam şo Hudaý Tagala biz imanymyz bar näparyň? Hemme aýdan kepine ynanmaly. Diňe sümmestewa alal arşy tutmaly däl, belki hemme aýdanyny tutup, eý şu aýtşy ýalak ynanyp, bu zatlaryň üstünde fikir etmänjek, Ýa Alla, sen şu öz aýtşyň ýalak iman getir diýip dur şo dogrusynda, şol şu gürrüňiň üstüne şola beter ýene bir ahim bir fikrini salýandyrlar. Ýogsam Seýit Buharyda hadys gelýär, Pygamber Hudaýam näme diýipdir? Gybla garşy namaz okyp durkaň, Pygamber Hudaýyň mübarek hedisi Seýit Buharyda gelýär. Gybla garşy namaz okyp durkaň, gybla garşy tüýkürme, öňüňde Allah bar diýipdir. Allah jelle jelaluhu şeýle bir zat şo. Onsoň şolar şoň üstüne kän gürrüň edip, kän gürrüň salýandyrlar gynansak-da. Hop. Näre kim bir tane sorag bar. Ýa Samada Muhammetjan zol-zol çykýarsyň bilýäňmi? Bir göreýin. Näme çenem. Gelibilýäňmi? Hop. Ine eken başga bir sorag. Ahunaz internet gowy däl bir zada gowy däl zyňyp dur yzyňa. Hawa sen Muhammetjan sabyr et men bir bir soraga jogap bereýin. Hawa. Bu tada häki başda bir Muhammetjan bir sorag soradyň-a. Erkek adam ze gyz oglana söz berip durmasa, ona aýtdyk. Bu tada biri sorapdyr, gyz oglan bolup sözünde durmasa näme diýip. Fark etmeýär musulman dogan. Ikisi-de bir kep-da. Ikisi-de bir kep. Sözleşipdirler. Arada näme bolsa günäkärçilik bilen bolupdyr. Ol günäligine şek ýok. Ýöne sözde durmasynlyk bu bir ulakan namartçylyk ýani. Ulakan namartçylyk. Ak gün görmesi gyn. Ak gün görmesi gaty gyn. Muhammetjan soragyň barmy? Mewlid hakynda aýdyp beräýiň diýen. Mewludyň hakynda ýene aýdyp bereýinmi? Dykgat ediň wede, muň aslynda mewlud däl bi. Bi mewlid bi. Pygamber aleyhisselamyň şol bolan güni diýip bir üýşmeň çaşmaň etmeklik. Muny pygamberimiz eden zady ýok. Sahabalaryň-da eden zady ýok. Tabeýinleň-de eden zady ýok. Tebi-tabeýinleň-de eden zady ýok. Ta 700 ýyla çenlim ähli sünnetde mewlud diýen bir zat külen ýokmuşdyk gardaş. Şu üýşmeleň çaşmalaň. Elbetde pygamberden gürrüň etmek, pygamberiň eşeginden bolsun, atyndan bolsun, goýundan bolsun, imanyndan bolsun, ahlagyndan bolsun, o külli ýyla onka o zatdan gürrüň edilip bermeli, Aýdylyp durmaly, diýlip durmaly. Ýöne, möwrit diýip şu porun bir üýşmeleň etmeklik, şu zat ähli ol jemaatda ta 700 ýyla çenli ýokmuşdyk, Hanefi mezhepde-de biziň ulamalarymyz diýipdir, şol jelese tut bir üýşmeleň gurjaklar sen pygamberden gürrüň etjek diýip bir zady bahanalap pygamberiň bolan güni diýip ýa bolan aý bir zat diýip şeýle dälmi? Şonda sen şo jelesede bir yslamy rowaýatlar aýdylsa, Yslamy rowaýatlar, ýagny bir dogry kepler aýdylsa, şoňa meňzeş baradaky dogry rowaýatlar aýdylsa, heleý erkek gaçdyrmasala, pygamber ruhy gelýär diýip turmasala, şo suratynda barahym oturyp pişiripden tagama bereket diýen iýnýär diýmesele, muham şu jelesä şereket edeňde eneden dogýan bolýar diýmesele, bilmeýän jeňgi Ohot ýaly sogap gazanýar diýmesele, Ýa şol Mowludhany kitapçalarynda Pygamber Hudaýa Ýa Muhammet, Ýa Muhammet diýip hitap etmeleri bar. Pygamberimize Ýa Muhammet diýmekligiň özi haram. Şon ýalak zatlar diýmesele, ýa pygamberi gygyryp, Ýa Resulallah sen bizi jähennemiň odundan nejat ber diýmesele, ýöne bir sadaja bir üýşmeleň, iýerde ýok, içerde ýok, hiç zat ýok, oturyp üýşde Hudaý pygamberden gürrüň etýärler, biri şygyr okaýsa okaýar, eý başga jelese jelese, şonda ejaza bar, Ýogsam bu wagt bylyň edip bilen Mowludhanydyky şo Mowludhany diýip berler. Hol-helekem jözbesi bar, kitapçasy bar. Içinde inçeme 40 ýyl, 45 ýyl okyp berler şular. Şaýat 50 ýyl bolan bolsun. Içinde dogry pygamberimizi ýa Muhammet diýip çagyrýarlar. Dogry haram zat gynansakda. Inçeme ýyl şony okyp berler gynansakda şular. Dogry däl. Şeýdip duran Mowludhanyky şile edip gelip berler ahym. Şu gynansak-da dogry däl diýen. Şo munda şeraýat ýok. Biz ýogsam Mowludhany biz özümiz muhalyfatymyz ýok. Pygamberden ýyla on kaý gürrüň edeýdi. Pygamberiň hakyna ýyla on kaý jelse tutaýdy. Ýöne Mowludyn Nebi diýip şo pygamberiň bolan güni diýip öwlini artyp biraz tutjakmyň? Dini jelesäň öz şeraýaty bar. Sen şo ahunçylykda-da her erkek gaçdyrsaň dogry däl. O görseň Ahun aga eline belengu alypdyr, filmi bar. Eline belengu alypdyr, aý şeýle-şeýle şu wagt pygamber ruhy gelmeli wagty boldy, ine geljek bize, haýyr-doga etjek bize diýip-de, küllen göňe galýarlar, bilýäňmi? Bu zatda musulman dogan hiç bir äsli ýok diýýänatda. Hop Muhammetjan, başla. Ýene çykypdyr Gurbanguly. Zol zyňýarlar Muhammetjan derejesi. Hop, täze soragam göreýli. Ahunyma soň diýe suw zadam goýýarlar diýe iýip içgi suw zadam gap iýen zatlar goýýarlar diýe möwlitde diýe. Hawa hawa bilýän habarym bar. Ýok bulaň alyp barýan tertibi dogry däl gynansak. Aslan bir zat bar wede Muhammetjan wede şu mowluthany mustahap bolsa. Şerigatda ba bolsa diýeýin-la. Mustahap diýenlerem etseň sogap etmeseň günäsi ýok. Ba bolsaçy bar. Hop aga seň gapdalyňda farz terk bolupdy, wajyp terk bolupdy. Indi hemme garzly adam, gawally adam, bergili adam, öý salynman ýören, öýlenmän ýören, nagadar bergili, borçly, merizli zatly adamlar bar. Şu zatlardan gözüň ýumup, şol mowzuda milliard-milliard harç etýärler. Bu zatlar hiç wagtda Hudaý Tagalaň söýjek zady däl. Günde-günaşa şu wagt jawan oglanlar deň urýar. Gaýynetam meriz, ýene bir zadym meriz, onym meriz. Hamza şu Fedai Mezazyda internetiň üstünden şeýle şeýle bir kömek edeweriň diýip barahym pahyrlaň haly şu form bolagly. Otam gynansakda bu edýän harçda Hudaý seni söýjek harjy däl ýani. Hawa Muhammetjan başla. Aý aýal maşgalalaryň öwülýä zyýarat etmeklik barada aýdyp beräý diýýä. Zenana jamaatyň öwülýä Gubyrçylyga, mazarçylyga barmaklygy dogry däl. Oturan ýerinde doga etmeli. Zenanlaryňky dogry däl. Tadan sorag gözläýin eger görnasa. Hop. Tada musulman doganymyzyň soragy şu bolugly. Ki, Pygamber aleýhissalamyň özünden hadys bar, Aýagulagyň üstünde namaz okaýarmyş. Ejaza barmy? Hawa, nefil namazlarda sen maşynyň üstünde otyrsyň ýa maşyn sürüp barýarsyň fark etmeýär-de. Köwşüň bir arassaja köwüş bolsun ýa köwşüni çykardy gapdalçykda goý arassaja ýerde. Ýer gurysa ýa zat şu zat gurysa halallanýar-da, päklenýär. Şu suratynda hawa nefil namaz okaýanyň atyň üstünde bolsun, motoryň üstünde bolsun, maşynyň üstünde bolsun, Bularda bir aýyp ýok hiç bir musulman doganlar. Ha Muhammetjan. Neme ştaýda ahuna bet bet Bedduzaman Said Nursi barada näme pikir edýäňiz diýä. Hawa Nursi sahibi ki Türkiýäniň ulakanlarynyň biridi hulasa köp kitaplar ýazypdyr zatlar ýazypdyr. Men oň hemme ýazan zatlaryny okyp göremak. Belli-belli zatlary okyp gördüm. Pikir taýdan, duýgy taýdan-a bir bir şirke, zada goşulyşyp duranyny görmedim. Ýöne amala gezek galsa, hamana pygambere meňzeş bolmaly, sünnetlere gaýym bolmaly, şu zatlara ola-da beter gawşak gynansak-da ýöne. Ýöne towhidiň hakynda, bir Allaha sygynmaklygyň hakynda Muň hakynda men olarda gören zadym ýok dogrusy. Ýöne amala gezek galsa kän gawşaklyk olaň arasynda beter kän ýöne. Sorag näme? Aýal maşgala ömründe bir gezek diýilýäni diýä ahuna gabrystana ömründe bir sapar gidilýä diýilýäni çynmy şondaly. Ýok dogry däl. Dogry däl. Zenana jemaatyn küllen Gubyrçylyga mazarçylyga barmaklyk dogry däl. Jazakumullah Hemrajan. Ýüzüň ak bolsun, saňa ýalkasyn. Bu tada musulman doganymyzyň biri sorag sorapdyr. Ki oglanjygy gurmaklyk dersden çürim okymýa diýip haýsy bir ýagdaýda weze Pygamber Hudaýsamyz mübarek sözi bar, Oglan guşagy ýedi ýaşanda namaz okydyň diýipdir, on ýaşanda okymasa uruň diýipdir. Onsoň haýsy bir edep, terbiýet gerekli? Pygamber Hudaýsam näme diýýär? Allatagala rahmat etsin ol bir atany, Ki oglan şoň terbiýesinden çynym gamçyny gysdyryp goýupdyr öýde diýýär. Öýde gamçyny gysdyryp goýup syýasat etmeklik bu bir ulakan zat. Elbetde bir wagtda oglan uşak hemişe süýjüligiňe gulak asanak. Hulasa şoforym bir häk etmeli bolýar. Şon ýalak ýerde bir kakmalamaklyk ýagny urmaklyga ejaza bar ýöne emmany gögerdip gaty ýençmeklige ejaza ýok gaty ene Günäkär bolýa şo gadar häkde. Muhammetjan sesim barýamy? Muhammetjan sesim barýamy? Ses kesilip gelýä. Bir munda gona ses kesilip gelýäle ýaman. Ýanyňda adam barmy höwre gaty çuluk. Hawa eýläk eşitdim beýläk eşitdim ýagyş ýagyp bar internet bozuldy şu wagt bärde. Şeýdem şu wagt sesiň gelip dur aýda. Seret. Hä. Şu wagtky görülýän adamlardan Zakir Naik hakynda aýdyp beräýiň diýýär. Ha, Zakir Naik öz nowunda yslama, dine, Kurana zähmet çekýän adam. Emma gynansak-da, şoň kişi dört mezhebe durmadyk derekli belli-belli lommaý-lommaý ýerde ýalňyşýan ýeri bar. Otam şol adamyň kebine gulak assaň gulak as, ýöne alym bolup, bilimli bolup, haýsy bir aýdan zadyny soramasaň, Hemme aýtýan kebine ynam etmeklik bolmaýar. Hamana, biri näme? Biri ýaňy arada şo fetwa berdi, Şerigatda bagyşlan şerim ýok, başarsam awazallap aýdaýyn. Erkek adam, ýa hulasy fark etmeýär, öz gabat ýerine elini girip, öz şehwet suwuny getirmeklik. Günämi ýa günä dämi? Ozam şoňa günä däl diýip fetwa berdi şo. Halyňky Hudaý tebarek we taala su Kuranyň özünde Sure Mu'minunda o tarapdan Sure Maaryçda erkek adam öz şehwetini diňe iki ýerik boşadyp başarýar diýipdir. Illa ala azwajihim ew ma meleket eýmanuhum diýipdir. Keniz-ä keniz bu wagt keniz ýok, bir-de aýaly diýipdir. Ol şol ýalak şoň mara hem bir lommaý-lommaý belli bir ýalňyşmalary bar. Ýogsam zähmet çekýän adam oňa gürrüň ýok, köp nagadar kafyrlar musulman bolupdyr, oňa gürrüň ýok. Emma şol ýalak ýalňyşýan ýeri bar. Ýa hamana bir ýalňyşýan ýeri näme? Bir ýalňyşýan ýeri, ho men musulman-da. Men musulman bolup, men yslamy men raýat etmeli. Görseň öwünde gol ýuka köýnek, ýene bir zat, aýal, oglan-uşak, şoparyň şahba-şah durmaklygy. Biz yslamy emeli kökezmeli aýal dogany geçjek maňa gel öňe perde çek keple näme yslam şeý diýe sen wagty yslama dawat berip dursuň başda saat bir diýsine başdan gat tutmaly däl ýok ajan her erkek şoda gaçdyryp oturýarlar hany göze dogruja sureýe mu'minun 31-nji aýat 32-nji aýat Allah tebarek we taala imanly adamlara we kul lil mu'minine ýaguddu min absarihim imanly erkek adamlara Hudaý höküm edipdir namährem görenlerini gözüne etek oklasynlar Wa kul lil mu'minati, imanly zenanlara-da şeýle, gözüne etek oklamaly. Indi o taýda imanly-da bar, imansyz-da bar aralarynda. Her erkek gaçdyryp goýupdyr-la, şu dogry däl. Onam men öz kelläme görä fetwa beremak. Darul Iftai, Darul Ulumy Dýubent bar, şol Zakir Naýkyň hakynda Şuňa meňzeş gürrüňler aýdypdyrlar, şo taýdan şoň hakynda habardar bolmaklyk gerek ýöne. Zähmet çekýär, gabul. Köp adamlar musulman diýip muňa-da gabul. Ýöne Hudaý taýdan pygamber dogry aýtýan tertibinde bolmaklyk gerek ýöne. Hawa şeýle. Muhammetjan ýene çykdym diýen bir göreýin. Bar Muhammetjan sesim barýarmy? Bu tada musulman doganymyzyň soragynyň bir soragy şi. Kemen çalasym gaharym gelýär diýipdir-de. Çalasym gaharym gelýär. Soň Muhammet jan sen sabyr eda. Bir musulman doganymyz soragy şumy? Haýza birinji başlan hawa gelýär. Haýza diýýär birinji haýza başlan. Muhammet jan sesiň gelmedi. Hatunyň Sesiň gelenok. Sen sabyr et Muhammetjan men bir soraga jogap bereýin. Sen sabyr et. Wede bir musulman doganymyň soragy şu men çalasymjak gaharym gelýär diýýär. Awala bir zat aýdaýyn. Ahlak dört porum Pygamber öz mübarek hadysynda bar. Bir adam bar çalasym gahar gelip çalasym ýatýar diýipdir-de gahary. Şu imanly adamyň kyş diýipdir. Şol imanly adam ters zat görse derrew gaharlanýar-da. Ýagny, bir adam bar çalahym gaharlanýar, çalamda ýatýar bilýän. Bir adam bar çalahym gaharlanýar, giç açylýar. Bu beter teleke zat. Otam, gaharyň gelse, Pygamberimiz, Awala Hudaýa sygynmaklygy aýdypdyr. Bu gaharyň gelende Hudaý Auzu billahi mineşşeýtanirrajim, Alla sygynýan kowlan şeýtandan diýip, Hudaýa sygynmaly. Dik duran bolsaň, oturmaklyk gerek. Oturan bolsaň, gyşarmaklyk gerek. O bolmasa-da, ýatmaklyk gerek, gyşaryp. Ha, bagyşla, o bolmasa-da, dähek kylmaklyk gerek hawa. Şu zatlar gaharyň ýatyrýan zat, elbetde bir zat bar-da özi, gaharyň gelmeklige näme sebäp? Hamana, men şo ýatjak bolupdym. Oglan-uşak daşarda tark-tark, tark-tark, tark. Oňam sen ştada şuny bir ýagşa ýorsaň, rahatjak bolýaň-da, tark-tark, aý bula atyň aýagyna-da sesine meňzeş bi. Ýene bir zada meňzeş, kän paýhassyz bolýaň-da. Bilmeýäň, ýatyk galýaň bolsaň. Emma şu entejik dykk edende näjre bolýar, palan bolýar diýip muňa gawanin-i ferdi diýilýär-de. Her kimiň özünde bir düzgünleri bar. Şu düzgünleri gawşatmaly gardaş. Şu düzgünleri bir oňşar ýalak etmeli. Tark edende haýt etjek bolsaň, wark edende höýt diýjek bolsaň oňşup boljakmy näme? Şol ýalaklar düzgünleri, gawanin-i ferdileri ýekelik öz düzgünleňi gawşat bir mygdar, töweregiň bilen oňşar ýalak bolsun, ýagşa ýör-da, ýagşa ýör. Pygamber Hudaý saýyň öýünde bir biraz dökülermişik bolýan zat-da. Elinden käse dökülaýa. Ýedi ýaşyňdan-da dökülýär, 70 ýaşandan dökülýär. Dökülipdir-da, indi näme etjek sen? Ýogurt dökülipdir. Aý, bolup, Pygamber sallam näme diýmişdik? Pygamber Hudaý sallam, Mä kadarallah, Allah mukadder eden diýermişdik, gaharlanmarmyşdyk. Bir zat bolupdyr-da indi. Näme etjek, yzyndan gitjekmi? Yzyndan giden dogrulanýarmy näme gurbanguly? Bolupdy-aý, bolýar-da, bolupdyr. Beter gyzyp durmaly däl, beter aňyrsyndan tutmaly däl. Bir şygalar näme diýýär bilýäňmi? Hunete kesifine konýar-a. Ganyň hapalama diýýär-da. Gaharlansaň ganyň goýlanýar diýýär, bilýäňmi? Ganyň goýlanyp ahyry şol siktä bolýar diýýär. Soň kalbyň durýar diýýär Hudaý saklasyn. Oň birde hoşahlak adamlar bilen gezmeli bolar, doga etmeli bolar. Ýaňky öz düzgünleň, gawanin ferdileňi gawşatmaly bolar. Onam inşallah umyt bar ki bara-bara düzelip gitsin inşallah taala. Iňki beter täsir goýjak zat ýöne şu gawy dosuň ýöne, gawy dos hoşahlak dosuň. Jan Muhammetjan sesim barýamy? Haýza birinji başlan hatunyň haýzy gelenligi halynda başlasa hökmi näme başlanda gan görüp başlaýar uly zenana. Hawa. Osam yzyndan Yzyndan başga bir zat ýazypdyrmy? Haýzy birinji başlan hatunyň haýzy gelenligi halynda. Hawa. Eşidilýän sesim ahuna. Hawa eşidilýär eşidilýär. Aýdyber. Eşidilýär. Haýza diýä. Hawa. Haýza birinji başlan hatunyň haýzy gelenle halynda başlasa hökümi näme? Başlanda gan görnüp başlaýar diýä. Wede haýzyň azy sorag şuda haýz täze başlapdyr ýagdaý näme bolýar diýipdir-de wede haýzyň azy üç gün Käni on gün. Indi bir zenana bar, haýzy başlapdyr, bir, iki, üç, dört, bäş, on. On gün doldumy, suwa düşübermeli, namaz okybermeli, düşekdeş bolubermeli. Munda bir aýp ýok. On günden bärde indi bir gün gördi, iki gün gördi, üç günden bäri boldy. Üç gün bolmady. Üç günden bäri bolsa, bu haýz dämişdik, Şol geçen günleriniň kazasyny almaklyk gerek. Emma üç gün dolsa, dört gündür, bäş gündür, her zenanyň öz bir, hä, bir adaty bolýar-da, şol kamyl ak gelýänçä, sarydyr, ýene bir reňklidir, namaz okymaly däl, zat etmeli däl, ak gelenden soňram şo suratynda suwa düşmeli. Onsoň, haýsy bir zenana on günden bäri ak bolsa, Gosul suwa düşmese, düşekdeş bolmak dogry däl, on gün kamyl bolup aňryk geçse, suwa düşmese-de ejaza bar düşekdeş bolmaklyga. Suwa düşse elbetde beter gawy ýöne. Hawa. Soňky soragymyz Ahun aga, Allajan diýip doga etmeklik dogrymy diýýär. Hawa-da Allajan diýmeklik munda bir günä ýok. Ýöne Allah teberek we taalanyň özi özüni tandanda, Pygamber aleyhisselam öz pygamberi Allah taalany tandanda, sahabalar tandanda Allah tebereke we taala diýipdirler. Allahu taala diýipdirler. Allah subhanehu we taala diýipdirler. Onuň üçin Hudaý teberek we taalany sen ýalbaraňda Allah jan diýmeklikde sogap bar bolmaklyk Indi men bilemok sogap bolany. Bir mähebbet ýüzünden aýdylýar. Sen Allah Tagala şeýt owadan atlary bilen çagyrmaly. Kuranyň başynda 99 at bar. Huwallahu-llezi la ilaha illa huwer-rahmanur-rahim. Ýa el-melikul kuddusus selamul mu'min diýip, Ýa Allah, ýa Rahman, ýa Allah, ýa Kerim, ýa Rahman, ýa Rahimed dunýa we Rahimed. Şu Hudaý sen owadan atlary bilen Hudaý Tagala sygynmaly. Indi haýsy bir wagt mähebbet edip Allah jan diýeniň bilen Munda günä bar diýmeklik bir aňsat däl. Ýöne kän sogapdan galýas ýöne. Hä, kän sogapdan galýas. Kuranyň tertibinden, sünnetiň tertibinden biz çykyp barahym hem kän sogapdan galýas. Şu wagtda bar-da biziň aramyzda Pygamber jan nämäni öwretdiler bilýäňmi? O sen Pygamber jan diýip muhabbet edip aýtýarsyň, hop muhabbet edip aýtýarsyň, bolýar. Günämi ýok, günä ýok. Hop. Emma owal sen ähli sünnetiň tertibinde diýäşi. O tarapdan Pygamber aleýhissalatu wessalam diýseň, sallallahu aleýhi wesellem diýseň, salawat iberip dursuň. Her salawatyňa azyndan Hudaý tarapdan on däne rahmat inýär. Allah jan diýeňde, Pygamber jan diýeňde rahmat inýär diýen gürrüň ýok. Onsoň şu taýdan şol sünnetdäki tertipleri ýaşaýşa getirmeli. Haýsy bir wagtlar muhabbet derekde aýdypdyrsyň, zat edipdirsiň, munda bir kynçylyk ýok, elbetde şu zatlary özümize adat edinmeliler ki biz kän sogapdan galjak gynansak. Soňky soragymyz Ahun aga, är aýal ikisi gowy ýaşaşyp ýör diýýär. Aha. Äri biriniň gepine gidip diýýär, şo çynmy ýalanmy soraman göni talagyny berip goýberýär diýýär. Şoň hökümi näme? Sorag şuňsy musulman doganlarym, är heleý eli näme ýaşap gezipýär, heleýini gezýär biri ýamanlaýar, är soraman idemäni. aýalyny talak berip goýberýär. Bu bir ulakan zulum-da eden işi. Ulakan bir zulum. Ymam Azam rahmetullahi aleýhiň özi özünden bir kep bar-da, gyzawat etjek bolsaň, aňyrdan bir adam gelse diýipdir Ymam Azam rahmetullahi aleýh. Bir gözüni çykarypdyr elinde diýýär. Gözi üsti-başy wes-weýran gan. Elli gözünde näme boldy? Palany meň gözüm çykardy ymam. Al hakynym hökmetme diýipdir. Näme? Ony çagyryň diýipdir. Şaýat bi oň iki gözüni çykaran bolsun diýipdir. Ony şo taýdan gyzawat etmeli bolsa, hetmin iki tarapyň kepini eşitmeli. Bu deki keseki-de, öz düşekdeşiň, öz aýalyň diýen ýalak. Dostuň-da hakynda şeýle. Ýaryň hakynda şeýle. Entejik bir zat bilen höküm üýtgeýär. Bolsa oň niýeti başga bir zat. Oň maksady başga bir zat. Ol şon ýalak baştutanlyk edip ýörenler bardyr. Ynam edeňde beter ynam edip bar ahym. Ýani bar ahym, aý bula aldamar, bula palan etmer, bilip bolmar gardaş. Bilip bolmar. Ýürekdäkiň ýatany Allah Tagala öwülýändir, belde bahylyň biri bolsun. Sen dost diýip bereniň duşman bolup çykaýa. Duşman bolup berende bolsaň dost bolaýa. Onsoň şo taýdan alakanam bir kefe bir gapdala gidipde öz içer maşgalaň şoparym awundyryp täk etmeklik Bu bir ulakan bir günäkärçilik bi. Soňky soragymyz Ahun aga patada heleýler üýşüp oturýarlar ýedisine çenli şol bolýamy diýen. Kim ha kim oturýar? Heleýler oturýarmy, erkekler oturýarmy? Heleýler üýşüp oturýar diýýär palatada. Wada dykgat ediň zenan jamaatyň aýat aljak diýip oturmasy dogry däl. Hamana şu wagt meň enem aýrylypdyr. Hop meň enem daýzam bar. Daýzam geler meň öýümde oturar aýal dogan ölüpdir da. Aýal doganym bar. Öz bileje ýegenim bar zatlam bar gelerle hop mamasy, ejekesi, hulasa şoparym bar ahym öz ýakynjakdan gelýär da. Bula öýde oty, bula hulasa maňa gamhar, zenanama gamhar, oglanlama gamhar. Bulara ejaza, bularda aýyp ýok. Otyrlar-da, bir näçe gün oturýarlar, soň Allah kuwwat bilen çykyp gidýärler. Emma obaň zenanalary ki, şu günki gün sürde-sür ýöri, palan ýerde aýat bar, haý ýöri, haý ýöri, baryp-da baraýyn otada, Allah gorasyn biziň aramyzda ýalandan bärden bir aglamyşlap böňňürmeleri bar, görseň goşgy goşmalary bar. Galan zenanalaň, ýat zenanalaň, famil, derejek familleň bar-da, derejek familleň. Şolardan başlan gelip aýat almaly diýip oturmaklygy asyl dogry däl, gynansakda kitaba görä däl. Berip durany günäkärçilik. Aýat berjekmiň? Aýrylypdyr mäme, sms bar. Komment bar. Imo bar. Şoňa meňzeş bar ahym. Telefon bar. Rahatjak habarlaşyp aýal doganlyk oturan ýerinde işi ýeňiltmeli. Nä geleňak kitap gelme diýip aýtýar. Kitaba düşünmeýärmi bir zat bahanada goýaga. Hulasa şu suratynda zenanlaryň bu edip duranlary gaty günäkärçilik dogry däl ýaly. Hop. Sadek sorag Soňky soragymyz Ahun aga, işlerimiz işlerim ugruna bolmagy üçin diýä sogap gazanarym ýaly, gowy amal işler ederim ýaly haýyrly doga näme diýä, men meselem ýasin okaýan diýä. Maslahat berermiň diýä näme doga okaýyn diýä. Wede işimiz oňmadan çürim iş oňmaklygyň nusgasy asyl bäş wagt namaz Ondan soňra metjit bolsa metjitden galmasyzlyk. Şol Pygamber aleýhissalamyň öz mübarek sözi bar, Haýsy bir musulman bäş wagt namaz jamatyna gaýym bolsa, Allah Tagala şony bäş wagt sylajak diýipdir. Awwalkysy dünýäň daryň dininden çykjak diýipdir. O galany gabryň gürrüňi, jennet boljagynyň gürrüňi, hesap-kitapsyz jennete girjekliginiň gürrüňi, name-i amal salgyny berjegiň gürrüňi. Ol dörti ýeriň aşagynyň gürrüňi. Hiç ýeriň üstünde ýaşap gezmez bize hoşluk gerek, giňişlik gerek. Iňki möhüm zat şo. Şol üç nefer Allatagala lanat etýär diýýär. Üç neferi Allatagala lanat etýär diýýär. Biri, aýal, jany sag, keýpi kök, düşegine çagyrýar, gelenak. Allatagalaň lanaty bar. Ikilenjiden, ymam, millet şondan şerigat taýdan narza, persent alýar, bir zat etýär. Bu-da zoruna salyp ymam bolýar. Başga ymam-da bar. Şunda Allatagala lanat etýär diýýär. Üçlenjiden, ýaňky gürrüň. Zehimden çykdy bir läse. Ýa Rabbim Allah. Hawa. Üçlenjiden azan çekilip durka metjide barmadyk adamy Allah Taala lanat etýär diýýär. O zaman wagty ki metjit bar, janyň sag keýpiň kök. Metjidiňde uzuryň-da ýok, mezizde ýatyp galmapdyrsyň, ýa Akydasy harap dä ymamyň, ýa kyraaty harap dä. Metjitden galsaň Allatagalaň lanaty bar. Oam sure-i Maaryşda ýa El-Hakda-da gelýär. Ki hamana Hudaý Tebarek ertir kyýamat güni älem jahana hemme kişä sežde etmeli diýip aýtjak. Şonda jany sag bolup metjide barmadyk adamla kafirleň biri tagta boljak, şolaň-da biri tagta boljak diýýär. Onuň sözüň gysgasy Günüň yşygyň bereketiniň başy bäş wagt namaz. Metjitsiz, metjit barmy, metjitli. Şondan galmany soram sen Marahym oturda doga et, Ýa Alla günüň bereket berdi, eger günüň bereket tapmasa osam sen maňa gel. Nusga şol, şoňa gaýym durmaly. Ondan bärde elbetde doga-da bar. Pygamber Muhammet Hazreti Enesiň bir dogasy bar. O gerek bolsa men imodan zatdan ibereýin. Berekediň dogasy Pygamber sallam öwredipdir, olary-da etsek gülalyk boljak. Ýöne namaza gawşak durup Günüň şoňa bereket gelermika diýmeli. Çünki Pygamberimiz diýýär, Innel mer'e le ýahrumu minel rizk, Adamzat günä etýär diýýär. Haýsy bir günä bolsun, şo günä derekli Hudaý Tagalaň berjek diýip goýan ryzkyndan mährum bolýar diýip. Şu taýdan günälerden göwrämizi çekip namaza gaýym dursak, inşallah şoň bereketine beter gowulyk bolar inşallah. Hop, bir tane sorag bar bolýar. Hawa. Jelaletdin bir zat diýip. Sorag bar Haja gidip gelenler, hajy parzyny ýerine ýetirip gelenler. Eşidilýärmi sesim? Hawa, hawa. Hajy parzyny ýerine ýetirip gelenler diýä, şo hajy diýenler diýä, hajy parzyny ýerine ýetirip gelenler şolar gybat edýär diýä, şolaň hökümi näme? Ýok, gybat sen hajy bol, bajy bol, her kim bol, haram-da. Weýlun likulli humezetil lumezeh. Hudaý Tagala Kuranda Weýlun, jähennemiň oýy, likulli humezetin lumeze, haýsy bir gybat etýän adama, onuň munuň aýbynyň yzyna gezýän adama diýipdir-de. Ha, oňam şo taýdan ol Hudaý saklasyn, ol adamlar eger gybatdan toba etmese, haja-da gidip gelipdir, hemme kişä-de haram, has-da o ki haja giden bolsa, dogry haj eden bolsa, eneden dogma bolýaň diýýärler. Gelipdir suratynda Gybat etmeklik, Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem, El-gybetu eşeddu minez-zina. Gybat etmek zynadan-da teleke diýipdir. Gybat etmek zynadan teleke diýipdir. Şon zyna etýän nauzubilla ola bir özi bir zenana. Allah gorysyn ondan. Bu gelýär oň abraýyny dökýär. Bilýäňmi? Oň şu taýdan töwerekde de ýeňil bolupdyr gybat etmäň özi. Şu gün men bir ýerik baramda palan palan näce bir o beýle ahym men sen şony goýar sen şuny diýdim. Gawusyny aýt bir-biriň hawa. Aýbyny ýaşyrmaklyk gerek-da. Ýagşysyny aýdyp, aýbyny ýaşyrmaklyk gerek musulman dogan. Şu taýdan gybat etmeklik ulakam bir töhmet bilen ýani bile bolsa ola beter talak. Telekede gybat diýerler näme bilýäň? Birinde bir zat ba, şony aýtýanda bir aýyp bar, şoňa gybat diýilýär-de. Ýok bolsa näme töhmet diýilýär. Ondan ulakam bir günäkärçilik Allah gorysyn özi. Hop, taýynda men gözläýin Muhammetjan. Hop. Soňky soragymyz ahuna Irdeki namaz wagty gün dogmazdan näçe sagat öň girýär diýýär. Bi gyşyn tomsyn ertir namazyň wagty fark etýär. Daň atary gözleşmeli bolar. Biziň öz Eşitdiňmi sesim? Hawa sen eşitdim hawa. Biziň türkmen ilimizde daň atar haçan, gündogar haçan, öýle haçan, ikindi, ýassy hemmesi bellidigili. Kagyz ýazgyly. Onam şoparym şo ýazgylary alybilseňiz, gyşyn tomsyn parh etýär, oňa belli bir wagt kesip bolmaýar ýa. Belli bir wagt kesip bolmaýar. Muhammetjan men pitadan bir närseden sorag jogap bereýin sen sabyr et. Sabyr et. Pitada Jelaletdin jan sen bir zat diýipdirsiň. Ensani ters baýnasa çuwun tarapyn. Munyň men düşünmedim Jelaletdin jan. Şaýat awal soraň biri bolsun. Hop. Tesbih şomurdan. Bir musulman doganymyzyň soragy şy. Tesbih sanap Ene-ataňa bagyşlasaň bolýarmy? Hawa. Sen haýsy bir haýyr iş et, fark etmeýär. Tesbih sana, Kuran oky, sadaka ber, salawat iber, haýsy bir haýyr-hasenat edip, ölülere bagyşlamaklykda hiç bir aýyp ýok. Ýagny beter gowy zat öli ýaly hantama diýilýär. Bende Hudaý az men du sal miqdar şir gaw gerekdi. O mogy kilo kiloý bude 7000 toman bude. Hop, edame sual. Bitada musulman doganymyzyň bir soragy şy. Men birine süýt satdym diýýär, hamana 100 kilo. Şonda mişdik hamana kilowy 7000 tümen. Bu wagt bolupdyr 30 müň tümen hamana. Ara daş da şeýle dämi? Ara daş bolanda şu 7000 tümen almalymy? Ýok. Şony şu 7000 tümeniň. Awal oňuşmaly-la. Awal oňuşmaklyga höküm. Oňuşmaklyga höküm ýok. Oňuşmajak bolsa, şol gün hamana palança kilo süýt beripdirsiň, bolupdyr diýeli hamana 2 million. 2 million diýeli. Şol gün 2 milliona näçe gyzyl düşýär? Şoň gyýmatyny sen şu günki gün gurup-da, şo suratyny alyp başarýarsyň. Sada musulman doganymyzyň biri sorag sorapdyr ki, kanuna görä, ýagny ers mirasy Döwlet agaň kanunyna görä bölünýär. Bu ýalňyş gürrüň, dogry däl. Öz mezhebine görä bölmeli. Sada musulman doganymyzyň biri şi Filistiniň hakynda sorapdyr. Näme etmeli? Näme etmeli sen belli däl. Elinden gelse gitmeli. Açyk gürrüň. Jahat şu wagt farzy aýn bolar bize. Elinden gelýärmi gitmeli. Ki gidip bolmandy. Elinden gelmese näme etmeli? Elinden gelýäni etmeli. Fezai mejazyda, fezai hakykyda näme elinden gelýär? Her kimde näme mukdar takat bar. Nagadar istedat bar. Maliýe berip bilýäň, maliýe ber. Haýsy bir soda kömek berip bilseň kömek ber. Bärde-de fezai mejazy hakykysy ýok. Ez şolaň alyp barýan ýolunyň haklygynyň hakynda, şolaň mazlumlygynyň hakynda, ýehudyň telekeleriniň hakynda, şu suratynda şolaň hakynda biziň gürrüň bermekligimiz gerek, tebliğ etmekligimiz gerek, doga etmekligimiz gerek. Ondan başga bu musulman dogan elimizden bir gelýän iş ýok ýani hakykatynda. Hop. Tadan ýene bir sorag çykaraýly. Sare Karminin balabasa rogan sesi. Tada musulman doganymyzyň soragy şu. Men işe çykýan diýipdir. Işe gitýän, işegim baş, ýag, wet gören mesjide baryp bilemok. Musulman dogan, o-da gerekli daşyň agramy ýok diýipdir. Egin-baş çykarman meger näçe sagat wagt alýar, he? Şu egin-baş çykararkaň sen täze egin-baş geýjekde, näçe sagat wagt alýar? Bir daga wagt alýarmy? Bir minut. Wagt almaýar-da. Bu uzurdan uzur bolmar dost. Metjitden galyp bolmar. Allah gorysyn. Gereksene nefreti milli mesken. Muny düşünemak habarym ýok bu gürrüňden. Ha, bolar inşallah bolar Muhammetjan. Men bitin musulman doga etýän inşallah sen de maňa doga et men doga ederin inşallah. Hop, bereks ege. Hop mundaki jogap berdik. Boldy. Muhammetjan senden de sorag barmy? Sorag. Köp ýurtda juma namazy düşenok diýýärler şol dogrymy diýýär. Näme diýýärler? Ýene bir aýdyp ber. Sesiň gelmedi. Muhammetjan, ýene bir aýdyp ber. Köp ýurtda. Bunu internet diýemiz etmän oýna. Juma namazy düşenok diýýärler şol. Soraň, soraň düşünemak. Soraň gelenak. Sesiň gelmeýär Muhammetjan. Dogrymy diýýär. Köp ýurtda jumga namazy düşenok diýýärler. Köp ýurtda diýen Ýok, köp ýurtda diýen näme şoň? Menzur näme? Men sesim wapşe gidenok bärden. Köp ýurtdan diýen näme şoň? Hawa. Ýok, sesiň gelmeýär. Sada bir sorag bar, men muňa jogap bereýin. Bu tada Jihad-i Keşawerziden terektur almaklyk dogrumy ýa dogry däl diýip sorapdyrlar. Oň şeraýatyny görmesem, hakykat okap muny bir barahym özüm başym çyksa özüm başym çykar, bolmasa Darüstan soramasam, ony bilemak dost, ony sorama bolar ýani. Köke diýip sorama bolar. Hop. Tada musulman doganymyzyň soragy gije gaty gorkýan diýipdir-da. Ýaman erbet dişleri görýän diýipdir. Şondan nejat tapmaklygyň ýoly näme diýýär. Nejat tapmaklygyň ýoly awwal başynda öýden alaja, gözbaş, ýylanbaş, dadyran şu zatlary çykarmaly öýden. Jylla şu zatlaň gawy görýän zady aşyk diýýär, şu öýe gelýärler diýýär. Awwal şu zatlary aýyrmaly. Music Gulak asmaklygy terk etmeli. Hawa, şo şolaň sazlary şo. Onsoň ondan soňam. Namazyňa gaýym bolup ýatjak bolanda Aýatul Kürsini okysaň, hawa, Aýatul Kürsini okysaň, bir-de başujyňda Sure-i Bakarany aýtdyrda goý. Sure-i Bakarany aýtdyrda goý. Inşallah şoň bereketine aýylar gider inşallah taala. Muhammetjan men ýamaşan getireýin. Hop. Ýa samadym. Hop boldy. Näme eken? Muhammetjan geler. Tada bir musulman doganymyzyň soragy şy ki hod erzaýy etmekniň günäsi kämi ýa zynaň günäsi kämi diýip. Hod erzaýy diýip şy ýaňky erkek adam öz şähwetini özüniň getirmeklige diýilýär. Fark etmeýär her bir suratynda-da bolsa, dykgat ediň öze iňki olakan günä günäni kiçjik bilmekdik. Aý bu günä kiçejik ahyrym-aý, oňa görä diýmekdik. Allah gorysyn. Ýöne Allama Şami rahmetullahi aleý Reddül Muhtarda şuň hakynda gürrüň açanda bir erkek adam biri zynadan gorkýar. Çagyryp durlar. Gel diýip durlar. Hakgaý daraň direňe salypdyrlar. Şon ýalak ýerde ejaza bar. Hod erzaýy edip özi şo torusyna şähwetini getirmeklige diýipdir. Bärki wagtda muň hiç haýsyna ejaza ýok. Özüň bilen Hudaýyň arasyndaky gürrüň gardaş. Ikisi-de ulakan günä ýöne. Hop, Muhammetjan sesim gelýärmi? Muhammetjan çykyp gidipdir. Göreýli. Bu gije sen gelmekden beter awadan bolmady. Hamur göräýin gelibilýärlemi? Tada ýazgylar nirde kamerşiň ýazgylaryny da nirdenem bilemak özüm. Ýok. Çagyrmaklyňky. Näme kaýarap ýazdy. TikToka täze geldik. Öwrenmeli bolýar men ýuwaş-ýuwaş. Hawa. Hop. Muhammetjan gelibilmän bu soralar okymana. Ýok, adam bolagly. Hop, musulman doganlarym. Hä, tagryban tüwelemeden ohohohoho. 2 sagatda bolup barypdyr. Hop, hindilikçe boljaly däl bu gün. Näce inşallah taala. Allah taala nesip etse, omur berse, towfik berse, erte agşam başga bir has bir mimançylyk bolmasa erte agşam inşallah goýar. Çünki görüp durun Türkmenistançy doganlarymyz töwerekden beter soraglar kän. O wakada hazir sorag soramana ahun molla tapmak da kyn. Onam inşallah taala erte agşamda başarsam goýaryn. Bir mutdatlap inşallah şuňa agram bererin ki köp musulman doganlarymyz soraglaryň jogabyny inşallah bilýänjelerinden alarlar. Ýa Rabbi Allah kabul et aýdan zatlarymy kemçilikleri ýa Rabbi Allah näme bolsa menden şeýtandan ýa Allah gawulygyň hemme gawulygy senden. Allah taala kabul etsin. Bu günlükçe heý bolar. Eger erte agşam goýmaly bolsam inşallah ýene-de elan ederin inşallah. Esselamu aleýkum.